Hoş geldiň Arman Ziki. Hoş bulduk Tuğçe Hanım. Buyurun. Sizi dinleriz. Siz buyurun tanışırız dediniz. Ben tanışmaya geldim. Ben seni tanımam pastan yazıp bana. Ondan derken ya yazış yazışıyoruz pastanı. Ben bir şey so- merak ediyorum. Yani her zaman geleceğim diyorum. Hiç bu soruyu sormak kısmet olmadı. Bu taze Türkmenistan guruluya diye her yayında yazıyorsunuz. Bunun anlamını öğrenebilir miyim? Anlamı sisteman kuruyoruz. Taze köne sisteman değiştirip taze sistema kuruyoruz. Häzirki Nasıl? sisteman häzirki sisteman değiş. Evet, her sistemin değiştirip taze sisteme kuracaksınız. Kim olacak Hı hı. bunun başında? Başında kim olacak? Halk. Halk. Hemen sen, Halk. men, halk. E, tabii olacağız da orası öyle de yani bir Biri sana grup Cumhurbaşkanı verme. Hayır. Bu häzirki sistemada näme üýtgeşik ýeri boljak? Biri sana gelip gene kurup berjek bolsa, şuny üç aýda utma. Hemme halk bilen guracağız. Ben o zaman soruyu yanlış sordum size. Cumhur yeni kurulacak Türkmenistan'ımızın Cumhurbaşkanı kim olacak? Pardon, Cumhurbaşkanı. suç bende. Olmayacak mı? Yok, olmayacak. Gerek var mı? 4-5 milyon halka gerek var mı prezident? Cumhurbaşkan. Yine 3 cumhurbaşkan boldy, dogry mı? Şunuň bir halk bähbitleri eden işleri bar mı bizler üçin? Az yine ýaýynyň başynda hem aýdyp geçdim. Eden işler sadece bina gurýarlar. Bu binalaryň bizlere peýdasy bar mı? Yine neçe milyonluk aeroport gurdular. Bize halka peýdasy bar mı? Awaza gurdular. Dynç alyş ýerleri halk üçin de. Bizler gidip bilýärmiz, bilýärismi şuňa? Tuğçe Hanım, o dediğiniz doğrudur da ben şimdi bir de bir tane daha Doğru soru değil. soracağım. Doğru. Doğru. Sen gidip Tamam ben gidecek misin? doğru diyorum. Ben yanlış. Dersen. Kayseri vilayatda doğru değil Anladım. deme onu. Doğru, doğru bol, bol görünüp görülüp duran zat. Neçe milyonluk aeroport Şimdi kuruldu. Halka peydası var mı şunun? Yollar yapık. Tuğçe Hanım, Tuğçe Hanım tamam anlıyorum sizi. Biraz sakin olun. Benim de, de size anlatmaya çalıştığım şey sizin düşüncenizin doğru olması benim düş, benim de doğru olmasına gerektiren bir şey yok. Sizin için doğrudur. Ben saygı duyarım. Benim için yanlıştır. Anlatabiliyor muyum? Ben bir, bir tane daha soru Şimdi soracağım. Yani Cumhurbaşkansız bir ülke nasıl olacak? Cumhurbaşkansız bir var. ülke nasıl olacak? Yok mu? Yok mu Cumhurbaşkansız Neresi? ülkeler? Premyer ministr bolup ýören ülkeler yok mu? Premyer ministr bolan ülkeler yok mu? Finlandiýany al Ha, meselem. Bir ministr anladım. bar. Ha işte Bir adamın bunu agzyna bu tamam. bir adamın agzyna Pre- garasaň bu bir diktator bolady. Prez- adamyň agzyna garasaň, ine Arkadagly Serdarmy, Arkadagly Arkadagymyz Serdarymyz diýip ýörýänler okuwlarda, al birinji klas okuwçylara. Seniň seniň pikiriňçe dogrumy şu? Yanlış. Şunuň Ee, üçin bir şimdi adam premier agzyna garap minister kim olacak? Ye- Yeni premier ministerimiz kim olacak? Var mı bir Çykar böyle halkyň bel içinden çykar. Illa ki çykar ha, daha, halkyň içinden. daha belli değil. Belli değil, halkyň içinden çykmaly. Ha, Halk bellemeli ony. Sen ben anladım. bellemeli ony. Birini Anladım. getirip tagta däl. Halk halk seçmeli ony. Parlament düzmeli. Parlament sistemasy bolmaly. Salam. İyi güzel. Tamam, Hemmäňize. hoş geldin. Gördük. Ee, Armanda vatandaşymyz diýer de şu sorag ýaň Armanda bilemok bilmek üçin soraýaňmy ýa şeýle bilibem şo zatlary düşünmem şeýle bilkastlaýyn soraýaň monçasyny biljek däl ýöne men gysgaça düşündirsem e, Türkmenistanyň mundan soň 21-nji asyrda çyn bolan Türkmenistan üçin e, prezident gaty ýalňyş gelýär. Türkmen döwleti üçin we türkmen halky üçin gaty ýalňyş gelýär. Şonuň üçin sistemasyny täzelemesek we parlamentar sisteme geçmesek hezil berenok. Bolmasy mümkin hem-de ene şu Ýewropa döwletleň hemmejesi parlament sistema şu wagt ýagdaýda. Hiç eşidipmidiň şu Awstriýaň prezidenti ýa Gollandiýaň prezidenti, Norwegiýaň prezidenti diýip eşidipmidiň? Eşiden dälsiň belki. Germaniýaň kansleri bar, ol ýaňky nemesi, soňky bolan ady ýadyma düşenok. Premýer Merkel. ministr öýdýär. Merkel, Merkel aýryldy. Anton Merkel aýryldy, beýleki erkek adam geldi. Ýadyma düşenok-da şu wagt umuman şol Germaniýa kansleri. Diýjek bolýanym Türkmenistan sistemany täze gurulmasa, häzirki sistemany görýäňiz hemmäňiz nähili türkmen halkyny niräk getirdi. Aýnen. Üçünjisi uje. Hawa, şonuň üçin bu zatlara düşünmegimiz gerekli. Ýagny her birimiz öz gelejegimizi ýatlaýan bolsak, indi biziň-ä gelejegimiz geçip barýar, biz bizden önjek nesillerimizi ýatlaýan bolsaňyz, özüňizden önjek nesiller, agtyk-çowluklaryňyza bir yz, miras galdyryp goýup gitjek bolýan bolsaňyz, ýa şolaryň kösenme kösenmekligini islemeýän bolsaňyz, onda eliňiziň aşagyna daşy goý, daşyň aşagyna eliňizi goýmaly bolýar her kim. Ama Bir bir şey gelip sorabilir etmez. miyim? Buyur buyur. Şimdi şimdi bu söylediğiniz e, sisteme bir projeniz var mı? Yani bir Biz şeyler otyra Halkyň sesi YouTube kanal bardyr watandaş şu ýerde düýpli alnyp barylýandyr işler prosto sen düşünip bilýän bolsaň olam ýani düşünip bilmeýän bolsaň iş akyllarda edilýändir hemem ýaňky gurluşyk edýän bir bina salyp durlan ýalak nemäni göz öňüňize getirmäň bu işler akyllarda akylyň güýji bilen akylyň oýny bilen edilýär. Syýasat şolar ýaly oýnalýar. Kän gözüňize görüp göze görnenok, ýöne akyla görünýär. Akylyňy işledip bilseň, beýniňi işledip bilseň, görünýär ol akylyňa. Kanalyna girip görüň, interesli bolsa şurada her gün çykyş edilýär, her gün aýdylýar şu sistema hakynda değişik boljak e, nämeler hakynda her gün aýdylyp geçilýär şu gepleşik, gürrüňdeşlik bolýar. Hmm. İsmi ne kanalın? Halkyň sesi YouTube Halkyň sesi. Halkın sesi. Halkyň sesi. İyi bir gün girip bakacağım. Orada projelerle mi anlatılıyor yoksa sadece böyle TikTok'taki gibi onu yapmayın bunu yapalım diye sadece söz yani bir söz olarak mı anlatılıyor yoksa projelerinde mi anlatıyorsunuz? Ya bu var. Düşünersiň bir öňünden biz reklamasyny etmäli, özüň göz gezdir. Ähli diýilýän nemelerini bir düşünersiň özüň. Diňleseň düşünersiň şu. Halkyň sesini alsana Tuğçe dogan şu ýerde. Halkyň sesi boş bolsa şoň bilen biraz düşündiriş berip ne bilen Oldu. Nemelerine birazcık düşünce Salam. Aleyküm salam. Hoş geldiniz. Hı, Berdi. Aga, Agacan gelmiş. Bu da aktivist olan ha. Sizle birlikte mi? Kim kim? Aktivistler aslında aktivistler halk. Hemen bizden bir halk. Hakkını sorayan Yani bir aktif, halk. ak, aktivini katlaşan halk. Yanlış yanlış. Vatandaş näme aktivist bolup aslynda aktivisti näme üçin çykardylar? Aktivist halkyň aslyýetinde hemmesi birlikde aktiwny bolmaly. Hemmesi aktiw gatnaşmaly. Belli belli. Belli ýa ol adam aktiwist bolýar, bul adam aktiwist bolýar. Bir kilo näme bolýar siz? Watanyňa gezek Bu Vatandaşyň borjy bu. Her bir vatandaşyň borjy. Adamlar gulluga gidýär. Aktivist diýmeýän ýaman gep däl. Men aktivist olarak anladım. Aktiwini bu işlerde aktiwini olan insan adamlara diýilýär aktivist. Aga janam diýilýär. Erbet zat diýemzok, sen düşünmediň bir neme many neme tarapa çekýäň, ýoýmak tarapyna çekýäň. Bizem erbet manyda diýemzok. Aktiwist etmek, ine şu aktiwni gatnaşmak, şu zatlara düşünmek her bir watan Erkek adam tapawudy ýok. Ol aktiwist, hawa aktiwni gatnaşylýar, şonuň üçin aktiwist diýilýär-de, olar aktiwni gatnaşýarlar, hawa, ýöne hemme watandaşyň borjy, ol aktiwist bolupdyr, bul aktiwist bolupdyr, o gerek däl. Hemmäň öňündäki borjy, hemme kişi bolmaly bu zatlary. Alo. Salam obşe, kandaýsyzlar? Neredesiniz? Müsait misiniz? Agajan geldik gitdimi nämemi? Gel. Ýa, geler az gene müsait. E klinik gelendir oňa. Halkyň sesi buýur halkyň sesi. Armando. Bor Armando sag bol geleniňe. Minnetdar köp köp. Oýla saglyklaryňyz. Sag bolun. Aýdyp otur Kerwen eke. Kerwen beg aýdyber. Näli oňatmy? Aýt. Hawa gidip barýarka gowlaşarys nesip bolsa. Ýa bir kelläni agyrtdy. Ýok kelle agyrmak ýok. Ben bir açtım da yani Can geldi Türkmenistan'dan şu bilen soň mecbur kapatma oldu. Adam çok hmm. Adam Orsdan gorkmaly diýip görenler amma kerweni henize. Halkyň sesi ors diýdiň ony ýaman gowy zat ýadyma Ukrainler hem orsuň alan topraklaryny yzyna alyp başlady. Maskara edip. Nemeler orslar. Iň iň gülkünç ýerem kerwen 6 aýlap ölüp-ölüp, süýrenip-süýrenip 50 müň esger öldürdip, 50 müň esger berip alanlaryny 2 günde ýok etdiler. Yzyna aldylar 2 günde. 6 aý. Eý, gülküm. Şu zatlar gelibem ýene şonlar. Gelibem ýene aýdýar. Tuwelede ýeke giribilmeýänden korkmaly diýýär aýagyň biri gelip. Näme? Ýaňa biri gelip korkmaly diýýär, Russiýa güçli diýýär, Orus güçli diýýär. Ors nesip etsin diý, orsuň özüňe nesip etsin diý indi, indiden soň. Näme? Şu üç günüň içinde 4,5 esger ýitiripdir-de. Orsýet. Täzeden. Indi şularyň öňünde durjak bolup şu Ukrain alyp dur yzyna. Topraklaryny yzyna alyp dur ýa-ni. Orslar şulary yzyna serpikdirjek bolup garşy çykypdyr. Üç günüň içinde 4,5 esger diýýär. Üç günüň içinde ors tarapyndan ýaş esgerler olara. Kerwen Milletçiliki güçli bolan halky hiç kim ýeňip bilmez. Hiç kim ýeňip bilmez milletçilik güçli bolan halky. Bizerde milletçilik ýok bizde. Millet Seret Tuğçe abla milletçilik sözüni birazjyk neme edeli ýönekeýleşdir. Milletçilik däl diňe milletçilik däl. Erkinlige çyk erkin ýaşap ýören adamy elinden nemesini alyp gitmekde bilýäňmi? Häzir sen erkin birine ýaşap ýören adama zastawit edip bir zat etdirip bilmersiň-ä, dogrymy? Buýruk berip. Azat halk. Azat halka. Azat düşünip bilýän, öz pikirini erkin aýdyp bilýän halka birinjilikde. Ikinjilik bilen şu erk esasy erkinlik-de azatlyk. Azat halka hiç neme edip bolanok. Onsoň milli gelýär, milliýetçilik, ýaňky watan küýsegi, watançyl, watan toprakçyl, milliýetçi, ýaňky türkmen asla asla düýpden milliýetçi millet neme düýpden gelýär milliýetçilik duýgusy türkmeniň. Milliýetçilik bolmadyk bolsa Gökdepe galasynda reski orslar Gökdepe galasyny almak üçin çozuş edenlerinde reski berer Özbegistan ýa Gazagystan gönmel boýun egerdiler bilýäňmi? Ýok. Näçe diýdik şu 1867-nji ýyldan 1927-nji ýyla çenli diýildi. Halk 56 ýyl Orsýet Türkmenistan 56 ýyl. 56 ýyl. Göz öňüňize getiriň 56 ýyllap goňşy Özbegistan we nemeler bolsa ýaňky Gazagystan özleri boýun bolup girýär. 5 ýylyň içinde 5 ýylyň 4-5 Hawa, türkmen bolsa 56 ýyllap alyp bilmändir. Orslar. Şo wagt milliýetçi däl bolan bolsa türkmen halky milliýetçilik duýgusy bolmadyk bolsa bererdiler, boýun urdular bilýäňizmi? Türkmen düýp. Soň böyle boldy hazir halk. Häzir türkmenler näme üçin böyle boldy? Näme üçin milliýet milliýetçilik duýgusy ýok boldy häzirki halkda? Tuğçe abla, bu gaty düýpden gelýär, biz aýdyp geldik-ä öňem, ine, bilmez ýaly etdiler. Sistema şoň üçin, şoň üstünde gaty köp çykdaýjy çykaryp, üstünde gaty köp iş alyp barandyrlar. Şu wagta çenli şu özbaşdaklygyny gazanandan soň şularyň hemme işi, alyp baran işleri watany ösdürmek däl, halky mankurtlaşdyrmak bolupdyr. Ine, alyp baran işleri watany ösdürmek üçin iş alyp barmadylar. Ösen döwletler watany, döwleti ösdürmek üçin iş alyp barýarlar. Bilimi Bu ors sistema alyp baran işi bolsa şu içerdäki halky mankurtlaşdyrmak üçin iş alyp barypdyrlar. 30 ýylyň içindäki işler şu. Ýurt ösen däldir 30 ýyl. Mümkin hem däl ösmeli. Şu alyp baran işleri we çykaran hemme nemeleri şuňa halk mankurtlaşdyrmaly. Bilmez ýaly etmeli taryhy. Indi şu zat şu. Ne döwleti belli bir bir döwlet özüni ösdürmek üçin hökmany suratda ylma, bilime inwestisiýa etýär. Pul ýatyrýar. Otel guranok ýa Aşgabat Siti guranok. Döwlet bolan döwlet. Bilgiye hemme ýatyrymyny bilgiye ýatyrýar, gelejege, çagalara gelejegine ýatyrýar. Zeňki alyp kaşar-kaşar gitýär, içi boş Türkler şol aý nemede ýaňky Onda ýaşar ýalak adam bir. Otel guran otellerinde bar a, otel salyşyp durlar. Aýak aldygyna otel salýarlar. Kim üçin salýar ol otelleri? Boş ýatan otel. Ine menem ýaňy hem aýdyp geçdim. Baza guruldy Krasnowodskide. Şuňa biri şu başga bir welaýatlardan gidip dem alan barmy, dynç alan barmy şu ýere gidip? Oddyha giden. Halk üçin gurulypdy. Kany halk näme üçin gitmeýärler? Näme üçin gidip bilmeýärler? Tuğçe abla, nemänem çykarma aýdalyş taýda aýdyp sen ýadyma düşüp durka bir mutalkyň sesi. Ine şu zat dogry zatlar da ýani hakykat zatlar, ine faktlar bilen orta atýarsyň ýa. Oteller, iň bärkije oteller faktlar bilen orta atýarsyň. Aeroporty. Aşgabatdaky näçe milliard çykaryp aeroport saldy. Iň bärkijesi barýan gidýän samolýot Aşgabatdan gonup çykanok. Aşk o näme üçin onda salyndy? Ine seret şu zatlar aýdylyp geçilýär. Ine halk köpçülikleýin köpçülikleýin halkyň öňünde aýdylýar. Halkam muny düşünýär. Bil gerekli ýerine aýtym bar. Kän müňlerçesi bar. Aýdybam durlar. Diýjek bolýan. Indi şeýle bir immunitet Sen şu zatlary hökümet garşy çykýaň diýme diýlen bir immunitet dörýär. Uje ol podsoznaniýa dür ne zat. Podsoznaniýa işleýär, ýaňky bilinçalty adamyň podsoznaniýasy. Ýa işleder etdiler ýa sen şu zatlary aýtsaň uje hökümete garşy çykdyň bolýar diýýär, ýa Gurbanguly garşy çykdyň bolýar diýýär. Ýok. Ýok, näme üçin garşy çykmaly? Hakyky faktlar abi. Sen bu zatlary aýtmasaň, sen şu zatlary gündeme çykarmasaň, açyga çykarmasaň, halka bilenok, dawaý biz iki esse edeli diýip, birler dwaýnoý, traýnoý edip başlaýarlar. Onsoňam şu zatlary bildirmejek bolup, zatlary halkyň gözünde ýüze çykartmajak bolup, hakykatlary gündeme çykartmajak bolup, haramzada hökümetiň tarap hökümet tarapyndan adamlara basgy edilýär. Näme üçin edilýär? Şu zatlary çykartmajak bolýar. Gorky propagandasyny Eý sen basgy etdirip durjakmy özüňe? Sen hakykatlary tarapdarymy ýa ýalanyň tarapdarymy ine? Halk halk şoňa düşünmeli ilki bilen. Ha ýalanyň tarapdary bolsaň sen ýalan saýla gitde. Ýa ýalan ýaşa. Sen hakykat bilen ýaşajak bolsaň hakykat aýdyp gelmeli bolsaň hakykat bilen ýaşap bilmeseň ýaşamasaň şu ýagdaýa gelýär Türkmenistan ýalanyň üstünde gurlan döwlet hemme zat ýalan hormatly arkadaglaram ýalan arkadag serdarlaram ýalan Ýene şoňa meňzeşlerem ýalan, goşa dyrnak içindäki. Ol sa guran oteller, sa aeroportlaram ýalan, halk üçin işleýän konsullygam ýalan, halk üçin işleýän kanunam ýalan. E, bilip otyr-a, halk bilýär-ä buny hemme zady. Şular maslahat hem ýalan. Onsoň ýaňky neme bar? Ýaňy Aýdyber halkyň sesi. Ýo ýaňy şu wagt User diýip biri moderator udalit etdi-de biri ýazdy. Näme ýalan gepläp otyrsyň ösen döwletimiz bar diýip. Türkmenistan ösüp Hawa şoňa sorag berjekdim welin udalit etdi-de. Ýok şu bilen Näme ösen? Neme halkyň sesi birazjyk şu taýda neme edýän adamyň soragyny sorag bermedi şu Köpçülikleýin düşüner ýaly et, so neme jogap berseň şoň. Diňe oň soragyna däl, köpçülikleýin düşüner ýaly edip bir şoň soragyna ýaňky şoň beren soragyna-da jogap hökmünde içine girer ýaly jogap ber. Diňe däl. Gül ýalak ýurtlaryny düşündirip ber-de gara şulara nähili gül ýaly gül ýalak ýurtlary bar. Asuda asmanly. Gül ýalak aýdyp bereýin asuda asmanly. Ine men aýdyp berin. Arkadagly zamanyny ösen döwleti bar diýýär. Nämede ösen? Meselem daşary döwletlerdäki raýatlaryna pasport berip bilenok. Şonda ösenmi? Internet. Nämede ösen? Ýurduň içinde VPN, VPN-nem internet işläp, prosto iň soňky e, derejeli imo messenger şony VPN ulanmaly. Şo derejede ösenmi? Nämede ösen? Halk bir but läşge diýip oçura dur. Daňdan baryp. Şonda ösenmi? Nämede ösen? Sıra durla garanon. Ha. Şuň ösen. Ýöne bir tarapda Bular sadece Aşgabat'y görýär. Aşgabat, ýo, Dür, e, nämeler binalar. ýo binalary gurýarlar, bolýar. Gurýarlar diýeli, ýöne şo binalarda baryp ýaşap bilýärlermi? Ýo daşyndan seredip guwanyp ýöreňde onda ösenlik bolýarmy? Ha? Her bir raýatyň e, mümkinçiligi barmy şol gurulan binalaryň içinden bir jaý alyp oturmana? Halkyň sesi Aşgabatyň hem şu bir uly köçesi. Glawny ýeri, merkezi, başga ýere Aşgabatyň hem hem ýar, ýarym ýeri, köp ýeri dökülip ýatan köne öýlerden dolu. Russiýa, Ruslardan galan öýler, öýler. Dökülip. Ösen bolanda nähili ýagdaýda ösen bolýar? Internet sagat ýaly işläp durmaly, munt munt internet. Bir. Ikinjiden, ine kompaniýalar bolmaly. Meselem, dünýä şu wagt 21-nji asyrda Marsa adam ugratjak bolup ýör. Aýdan-a geçdiler indi. Marsa adam ugratjak bolup ýör. Barmy türkmenleriň içinde şony ýaly ugratjak? Iň bärki kosmosa uçurany barmy? Kosmosa neme adam uçuryp bilýärmi türkmenleriň içinde? Aý bolýa indi o zatlaram goýduk. Iň bärkije zat ho, ýönekeý zat bir. Näline dünýä hojalykda ulanýan harytlar bolýar. Hojalykda ulanýan. Şolary dogry dürs çykarybilýärmi? Bolmasa Türkmenistanda nebit bar. Nebitden nähili zatlar çykaryp bolýar? Nähili zatlar edip bolýar? Şony daşary döwrüne çig mal hökmünde satman, öz içinde neme diýip, işläp, haryt edip satsa şo nebiti, şeýle bir girdejisi bar. Barmy? Ýok. Onnoň nirden ösen bolýar türkmen döwleti? Türkmenistan nirden ösen bolýar? Hä? Türkmenistan şeýle ösen bolsa, däli ösen döwletimiz bar diýýän, ösüp bar, ösen döwletimiz bar diýýärler-de. Ösen bolsa Türkmenistan şeýle ösen bolsa näme üçin sen ösmedik bir döwlete gelip gul bolup işläp ýörsüň? Öz ösen döwletiňde aýry galaňok. Näme üçin? Näme üçin? Sorag kän ýöne şo zatlary diýmezden öňürti şo zatlar şo soraglara jogap tapyp ondan soň diýmeli. Ösen döwlet diýip. O soraglara jogap tapmak üçin hem birazjyk kelläňde şygyrdy bolmaly, akyl bolmaly, ylym bolmaly, bilim bolmaly. Ol watan satan habarlaryny görüp ösen döwlet, ösen döwlet dünýäde ösen döwletleriň hataryna geç çykdy. Nämede ösen döwletler? Men gözleýän-de şu ösen döwletleriň hataryna geçipdir özem çig mal çykarmakda diýýär-de indi. Nähili her hili nemede daşary döwlete satmakda meselem daşary döwletden ne satyn alynýar. Iň bärkisi o kartoşka. Şonam daşary döwletden satyn alyp gelýäň, ondan nirden sen daşary döwlete çykarmakda dünýäň hataryna goşulýaň? Iň bärki kartoşkany hem başga ýerden satyn alyp gelýär. Daýhanlara hiç bir kömek ýok. Nämesi ýok. Poddeşka ýok. Nireden ondan ösen? Men iki sany bir Aşgabat City gurýançam iki sany zawod gurjak. Iki sany. Zawod gurjak. Ýa gurjaga inwestisiýa etjek. Işledip biljek adama. Biznesmene. Alo. Buyurun, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Salam abla. Salam Aýan dogan. Gowumysyňyz? Salam doganjygym. Arma görüň. Var bolun. Sizem hormat. Buyurun. Ine şu wagt jigimiziň aýdanyny diňläp otyryn aşa goç jigidimiz gepläp otyr. Ösen döwlet näme näme diýip. Birazjyk bir goşulaýyn diýdim. Menem mollum öp bir adam Türkmenistanda ýöne kysmatdan çykmak ýok. Ýa diýilde bakyjy bolup işleýän. Türkmeniň maňazy maňlaýy ýazylan şol. Biziň Türkmenim Türkmenistan ösen döwlet hakykatdan hem ösen. Gaty ösen döwlet. Kim meň garşysyna jogap berip biljek? Ýöne ösen döwletiň diňe kemigimiz galdy etimizi iýip iýip iýip. Ýok. Bir adam iýýär ösen döwletimiziň haramzadalyklaryny. Näme üçin Türkmenistanda şu wagt çagalarymyz iň bolmanda jaň edende Eje gowumy ýagdaýlaň diýip yzyndanam eje nädip barmaly türke diýýärler. Olaram iki günden gelip şaýa bakyjy bolmalyla. Ýok. Ýogsa biziň Türkmenistanymyz gaty ösen millet. Öz Şu öz düşünje pagtamyz, öz öz pagtamyz, öz zeňňinem özümize ýetik aýal dogan. Biz Saparmyrat babasy biz nähili pamykdan ýag alýardyk, nä günler başymyzdan geçýärdi. Ýat ýok türke git diýseler geň görýärdik. Indi çagalarymyzam şu taýda. Ýok, çagalarymyzam gelip gul boljak bärde. Hä, Şu ýaly şo gitsek, bolýar. Ine şu ýerde Turan ýazyp oturan-a, men ýalançylar men geldim diýip, şu şu Turan ýaly 57 ýaşynda diýýär şu adam. Şunuň ýaly düşünje bolsa, ýene 100 ýyldan hem köp gider. Akdyk çoluklarymyzam gelip gul Gelneje, boljak. gelneje, samsyga jogap geplemezlik diýýä. Magtymguly diýipdir-ä. Samsam adam bilen oturma oturma, Zynhar namart bilen hemsöhbet gurma, Gadyrdan dostuňdan ýüzüň öwürme, Barsyň depesine täç eder sen diýýär. Haramadyra jogap bermäň, boş ber geçsin gitsin. Türkmenistanyň ýagdaýyny bütin halk bilýär, her millet bilýär. Hiç bir döwletde, hiç bir ýurtda öz ölenlerini ýat memleketde topraga berlenok, duşmanyň bile bolsa. Haýsy milletde bar şon ýaly? Öllenmiz ölüp ýatyr, dirilemizem ýanyp ýatyr. Nirde bar ol ýaly zat? Vatandaşlara oturda men Aýal dogan, şu söz alyp bilermi? Bagyşla. Hä. Ine siz ýa şu şu şun ýaly kyn günlerde, köp günlerde siz ýaly zenanlarymyz erkeklerden hem has mert çykyp, has erkek bolýarlar-da. Biziň türkmen erkeklerimizden has beter erkek. Biziň türkmen erkeklerimiz buduna siýip ýaly bagyşlaň ony. Men Ali Çodi Men Ali Çodi bir oglanjyk. Maňa sen erkeklik etmeli bolşan ýok. Hemmesi däl, hemmesi däl. Bar ýigitler. Özüňize çekmäň bärde. Özüňize çekmäň. Bar mertlerimiz gaty kän. Erkek dogan. Erkek dogan. Men şuň ýaly ýaýyna gatyramda öň Ali Çodi biriniň ýaýyna gatyramda biri watan dönügi diýipdi maňa. Men watan dönügi däl men. Watan dönügimni götüň görýämi ertekem ýa diýildi. Watan dönügi däl, watan dönügi diýler bular. Watan bilen Berdimuhamedowlar watan diýip görýärler. Şonuň üçin watan dönügi diýerler. Biz watan dönügi däl-de, biz watanda halkymyzyň hakyny talap etýäris. Sebäbi biziň mollumlarymyz, dogtorlarymyz şu taýda göt süpürýär, bagyşlaň welin. Biziň şu taýda başymyzdan geçýän bir Alla bilýär. Öz çagalaryny görmän, ýekeje sagat gelip bilmeýän adam ene biz. Iş köp diýýärler Türkmenistana. Näme üçin geldiňiz? Iş işlemek isleýände-de iş doly diýýär. Iş bolsa şular gelýär menä mugallym diýýär. Gelneje bir aýdaýynmy? Haýsy bir zatdan, lýuboý wremýa, haýsy bir zatdan, meselem, bir zatjygy, bir zatjyk öňe tutaýyň-da. Mydama problema arkasynda. Ýoly açýa, ýapýa. Keselem bahana boldy. Ýoly açýa, ýapýa. Adam alma Tuğçe abla şu taýda. Bir adama, bir adama, bir adama betdoga okamak üçin ýat gürbetde bakyjy bol diýjeksiň. Başga hiç zat. Dogry gürrüň dogry. Men sen diňleýän, buýur. Şu an men Men gepleşeýin-de. Gepleşsene. Sen gepleş. Hadi. Aha. Salam. Sen şu an ne diyorsun? Buyur, buyur. Alo, men seni duyuyorum. Aýdip Turan. Turan Aýdyber, Aýhan Turan, gelin bolup Turan, konuşsana, aýdyber. diňleýärin ben. Yok, sen şu an neler dedin? Ýok, ýa-da şuna diýipsiň we Turan kim Eşitmediňmi boldy näme şaýda? etdim? Turan ýaňa bir erkek bolup geldi. Naz aýal bolup geldi. Ýaňky erkek gepleşip Gelneje, gürleýän erkek. gelneje, gelneje haýyş edýän doganjyklarym şu Turan bilen men gepleşmek isleýän. Bolýa buýur. Men diňleýorum seni. Men Turanyň her şu erkek çykan erkegiň aýalyyň. Konuş, men duýuyorum seni. Ya seni men diňlemek istiyorum. Ben konuşacağım konuştum. Siz garşy Ýa, gelýäňiz. Ýaňy aýdan geplerini aýtdym. Biziňki gep. Sen meni Ýaňy aýdan duýmak geplerini ýaňysyny isterseň, duýdum ben. sen meni duýmak isterseň men diýim ki, Aha. Türkmenistanyň içeri işlerine karyşmaň. Çünki menem Türkmenistanlıyım. Meniňem kocamyňam geldigine 5 sene oldy. Может gelenimiz ýalňyşlyk bolandyr, может bir Allah görden dar yemek ryskyňyz bar degendir gelenimiz. Ýene-de bärige gelip, bizi hiç kimse mejbur etmedi gelmege. Türkmenistandan çykyp geldik. I sizleriňem her biriňizi hiç kimse mejbur etmedi. Bu Türkiýede her bir döwletden gelip işläp çalşyp para kazanyp ýürgenler bar. Bizler geldik. Her döwletiňem özüne ýetersiz kynçylygy bar. Bizleriň Türkmenistanda alan pulumyz özümize ýetmedi. Dogrumy? Şonuň üçin ýurtdan deşe çykdyk. Ýurtdan deşe çykdyk, ýurda pul kazanmak istedik. A bärige gelip ýurdumyzy bu kadar ýamanlamak nämä gerek? Indi ýene hazır duruň, bir dakika gepimi gepläýin, soň gepleýsiz. Meniň Jogapyny diňläýin. Prezidentiňem tarapyny aljak niýetim ýok. Hazir diýjeksiler ki, sen prezidente ýalakalyk etjeksen, ýene bir zat etjeksen. Meniň Türkmenistanyň başynda kimiň duranyna umrumda emes. Lýuboý bir döwletiň başynda bir prezidenti bolady, dogrymy? Dogry. O ýalňyşamdy. O ýalňyşlyk goýberemdi, dogrulyk goýberemdi, oýam umrumda emes. Tölke bizler öz istegimiz bilen geldik. Özümiziň her bir gelen adamyň özüniň maksady bar. Bärige gelip bütin dünýäge rezil etmek gerek emes. Eger bizler o derejede akylly bolsak, çördäki şu akyllarymyzy geliň ýurda ötüp ulanaly. Meýdandan durup, başga döwletde Turan durup, bagyşlaň, bagyşlaň. Çek Dur çek indi, çek çek ýeke janım, dur hiç Gurman, peýdasy garaş indi. ýok. Men seni, men seni diňledim indi, men saňa jogap bermek isleýän. Durdum. Ýeke janym, Diňle indi siziň diňleýäňmi Turan. gelneje? Hawa. Adam, adam geljegini pikir edýär, çagalaryny pikir, bir minut garaş indi men gürläýin. Adam geljegini pikir edýär, çagalaryny pikir edýär. Bolmanam sen öz garnyňy diňe öz günüň üçin ýaşaýaň dämi? Biz geljegimizi pikir edýäs. Düşündiňmi? Şu tak biz nesibämizde kysmatda bolup geldik, ýöne mejbur bolup geldik. Sen-ä Türkmenistana Türkiýeden gazanyp 5 manat goýbermäň çagalaň aç ölýär. Näme gürleýäň? Meniňem izimde beçelerim bar. O zaman beçereňe düşün. Beçereň iki güne göt süpürmäne gelýär. Genje bir munt men gepleşen şuň bilen. Gelneje, bir aýdaýyn men saňa. Iki güne seňem çagalaň şu tak göt süpürmäne gelýär bakyjylyk ýapmana. Düşünýäňmi şoňa? Sen niçe ýaşyňdasaň? Neme bir alyp bermedigiň bar tek munça ötli Sen beýle bulak bolsaň akylly akylly gürleýäň-de şu taýda akylly akylly gürleýäň. Diňe diňe saňa bir aýdaýyn kusura bakmaýyň-da. Sadece Papatya garrylyk gelneje. ýaşaýaşyň sen. Gelin Herkese ýaşamaýan insanlar. vatandaşlar herkese selamlar. Şu Turan'la Merhaba. konuşmak istiyorum. Papatya gelneje izin Ya verirsiniz. tutsun ya Bir yeter. dakika. Abla bir, bir saniye ben çok sinirim çıkıyor şu anda. Akıllı akıllı konuşuyorsun ya. Çocukluğunu düşünmüyor musun? Geleceğini Bravo. anlamıyor musun sen? Sadece karnını düşünüyorsun Türkiye'de. Türkiye'den beş kuruş para gönderme, anadakla ac ölecekler. Düşündün mü? Biraz, biraz sakin sakin. Sakin Munça olamam alıp ben. alıp gel oturan Akıllı akıllı yok ki. konuşma karşıma geçip de. Tamam şu ben e, Turan'la konuşmak istiyorum da bir iki dakika sonra çıkacağım. Tamam yavrum. Ee, şey abla siz Turan adınızı bilmiyorum siz benden büyüksünüz. Şu anda Maksad'ın yayında diyordunuz ya ben 5 senedir Türkiye'deyim çalıştım oraya gideceğim ben prezident Mehriban prezidentimize gideceğim. Aynen. Ee, diyorsunuz ki ben ondan yer alayım e, hayvancılık yapacağım çiftlik yapacağım işte filanı filan filan yani. Öyle. Şimdi siz beni bölmeyin, e, dinleyin. Sonra ben de sizi dinleyeceğim. Ben size sorular soracağım. Siz de bana öylesine cevap verin, tamam mı? O zaman e, öyleyse yani o kadar güzel bir devletimiz varsa, e, güzel bir mehriban prezidentimiz varsa, biz buraya niye geldik? Siz niye geldiniz buraya? Niye gülüyorsunuz şu anda? Soru Ne gülüyorum? Söyleyeyim Onu mi? ben soru soru can vatan. Bir dakika. Bir dakika. Niye gülüyorum biliyor musun? Olmayın. Hemme zat yüz hayır. Bir Yani o dakika. zaman o zaman Turan bakın Lütfen. şöyle diyelim o zaman Türkmenistan'ın içinde e, şu anda prezidentimizin e, yürütüp oturan siyaseti sizin için normal mi? Yani sizin orada hiç mi çağınız çuğanız yok? Hiç mi sizin akrabanız yok? Madem siz Var. buradan e, buradan para göndermediğiniz zaman sizin aileniz, sizin çoluğunuz, çocuğunuz geçinemeyecek olduklarını siz biliyorsunuz. Neden bunu dile getirmeye korkuyorsunuz? Yani neden korkuyorsunuz? Benim şimdi canımı alırsalar da şu orospu çocuğu Berdi Muhammedovlar hakkında ben madem böyle konuşacağım. Çünkü ben buraya çıkıp geldim çalışıyorum. Ben buradan para göndermezsem benim çocuklarım aç kalacaklar. Yani ben orada bir bankada çalışan bir insan olaraktan 9 bin liraya çalışıyordum. E 9, 9 milyon. Yani 9 milyon 10 milyon pul hiçbir bir zat değil yani. Bir halta onun iki yarım milyon. Yani Turan, ben soruma cevap verir misin? Turan, Turan. Nerede o? yani yani siz e, siz utanmıyor musunuz? K- Yani tamam onu da boş verin. Memleketin içindekileri de boş verin. Hangi memlekette, hangi devlet böylesine 2,5 senedir yolu kapattı? Hangi memleket? Ha? Hangi memleket her yere gitmek için gidiyorsun vizanı çıkarttırıyorsun. Havalandan Agenstva'ya gidiyorsun biletini alıp gidiyorlar. E patronlarımız nasıl Almanya'ya gidiyorlar? Bir Patronlarımız nasıl dakika. Amerika'ya gidiyorlar? Siz Tamam, dinleyin beni tamam. dinleyin. Bir Şu anda saniye ben abla. ma- Turan. Yavrum Yani tamam şu biz an seni dinledik. Kur'an'ı dinleyelim de ne diyecek cevabını Yani bekliyoruz. ben Tamam. bunu dinle ben bunu dinlemek bile istemiyorum çünkü Hmm. orada çok iyice saçmaladın yani sen. Evet. Ben orada giremedim yani. Bana Sen bak. e, Bana böyle bak. bir şeyler Sen konuşamazsın istemesen, yani. sen beni is- duymak istemesen Tamam çıkıp duyuyorum. Ben gidebilirsin. senin gibi değilim yani. Ben Şimdi bir, senin gibi bir değilim bak. dakika, bir dakika bak. Dışarıdan durup benim içim yanmıyor mu? Ee, Memleketimizin, yurdumuzun içindeki ee, bolduk şeylere benim içim yanmıyor mu? Vay vay. Dışarıdan durup böyle böyle kendinizi gösteriş yapmak ne lazım? Başarırsanız memlekete girin. hayır. Son Hayır. kendinizi gösterin, Hayır tamam mı? Turan siz Yollar e, şu Dışarıdan durup yaptık işinizin faydası yok. Bunu anlayın kafanıza iyice koyun. Ya Hiçbir sen Sen baş başardık işiniz yok. 2,5 sene, 2,5, üç sene. Dinleyin şimdi beni. 2,5, üç sene. Ne de, dilinize gelse neyi konuştunuz? Ne başardınız? Hiçbir başardık işiniz yok. Siz sadece bunu isterseniz, kalbiniz bile isterseniz memleketimizin düzelmegini yürekten isterseniz yurdun içine girin de o zaman bir yumruk olun. Diklenin. O bak zaman Turan kazanırsınız. Turan bir Dışarıdan şey durup bunu söyleyeceğim. Bak yapmayın. Siz bak bütün dünyaya viran harap ettiniz her şeyi. abla beni dinle bak. Bak beni dinle abla. Sen Dinliyorum e, sizi. Sen e, dinlemiyorsun yani şu anda. Sen şu anda dinlemiyorsun yani. Dinlemiyorsun. Şu anda sen Durdum dinliyorum. dinlemiyorsun. Yani bak şöyle ben sana diyeceğim. Sen diyorsun ki yani burada benim içim yanıyor. Madem senin için yanıyorsa bu bizim burada rezalet içinde, halkın evinde bizim bir sürü insanlarımız burada öldü, öldü, öldü. Anlamıyor Dedim musun? ya ben. Bir sürü e, sen e, bir sürü insanlarımız çoluğunu çocuğunu göremeden öldü ya. Allah aşkına yani bunları sen hiç mi görmüyorsun? Tamam bizim açlığımızı boş versen. Bunları dinle ya. Bunları dinle. Bunları gör ya. Milletin elindeki bebekleri öldü burada kaldı ya. N- Beni ağlatacaksın şimdi. Milletin 5 yaşındaki çocuğu Bir ölmüş dakika, burada mezarı. Kendileri Polonya'ya gitmişler. bir dakika, Dün bir görmüyor dakika. musun? Bir Sen dakika nasıl kızım dur. utanmadan hala Kızım, diyorsun ki bizim başbakan iyidir. Her şey var diyorsun. Utanmıyor musun kızım, sen bundan? kızım dur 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 bir dakika dur. Başbakan iyidir öyle böyle demedim. Sen benim sözümü iyi iyi dinle. Siz Hayır biz ben zapis ettim biz senin sesini. dur dur zapis et. Yalan Doğru konuşuyorsun şu ediyorsun. anda sen. Şu an sen berde durup ne dersen de şu yolların kapalmasına ne sebep? Bir aklına getir. Yolların kapalmasına, cenazalarımızın burada kalmağına ne sebep? Burada Bana halk ne, bana niye ayaklandı. soruyorsun? Dur, Bana sormayacaksın. burada Bunu gidip halk başbakanına ayaklandı. soracaksın. Bir dakika dursana. Halk ayaklandı burada. Halkın içeri Ya girmesinden iki korktuğu Turan için Turan yapıyor bu çıkarın ya. şeyleri. Abla çıkarsana Siz Turan. Görmek bildiğiniz istemiyorum. yurdun içinde Abla Turan kozlasanız çıkar. sizin bu kadar kalbiniz, bu kadar büyük yüreğiniz var. Bu kadar Hayır bak aklınız Turan var. Turan. abla. Biliyorsunuz Turan Hayır çıkarır sen mısın? e, Devletin sen içine girip sen yapsanız şu ya anda yapacak işinizi. Turan Sizin sen şu yüzünüzden anda yollar hayır kapalı değil hayır mi? sen e, bak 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 Sizin Tuğçe Hanım yüzünüzden bu bakın cenazeler burada kaldı değil mi? Biraz aklını ailesene. Neden bu yollar kapalı? Neden cenazeler burada kalıyor? Sizin yüzünüzden. Siz bu sözlerinizi burada demeyin. Geçin Ya yurdun ya devletin ya içinde senin var deyin. ya. Ya Senin tohumuna baksana çiçeğin kapat selamünaleyküm. beni. Çıkarsana Sizin bunu gibi ya. rezillerle konuşmak Saçmaladı bile ya. istemiyorum. e, rezil Pislik olan ya. sensin. Turan çıkarır mısın Vicdansız. ablam? Vicdansız. Pislik Ya ya. Bu nerenin şimdi şeyi orada şakası ya? E, bakın orada e, Maksad'ın yayına gittim. Maksad'ın yayında ne diyordu? Tamam mı? Boyun almıyor şu anda da. Maksad'ın Yavrum yayında diyor ki yani şey diyor bizim prezidentimiz gül yağlı diyor. Yani çiçeği ağlatara getirdiler yani. Çiçek gerçekleri yavrum. söyledi aynı benim söylediğim Ha bir gibi. şey diyeyim mi Papatya yavrum? dinleyin. Papatya abla dinleyin beni. Ben çıkacağım zaten. Hı hı. Bakın diyor orada bizim diyor mehriban prezidentimiz diyor çok güzel bir prezidentimiz var güzel devletimiz var bunun gibiler yüzünden biz böyleyiz diyor işte benim diyor param var diyor şimdi diyor ben gideceğim orada diyor e, prezidentimizden bir dilekçe gideceğim rica edeceğim ben arsa yeri alıp diyor orada diyor şey yapacağım diyor yani diyor çiftlik açacağım maldarlık hayvancılık yapacağım diyor yani sen git hayvancılık yap e, oradan iki kuruş para kazan senin kazandığını gördüğü anda yeğenler gelip elinden almazlar mı? Almazlar mı? Kaç kişinin Yavrum. elinden aldılar yerlerini? Yavrum. Türkmenistan'da kim ev tutsun, çocuğunu evlendirsin fark etmez. Türkiye'den para varmasa ac ölecek. Birincisi. Ikinjisi, kadynlarymyz, erkeklerimiz, öňcelikli kadynlara ýüz bermek istiyorum. Hepsimiz agzymyz aýna bolup bir çüýküre tüýkürmesek, hiç bir zat öňe gitmeyjek. Ýaňky haramzadalaram ýaýyna almaň. Bekir Klyçew siktir git sende şuradan orospu He, o yüzden çocuğu diýdim ya, anam kimi sen orospu diýdim seni zaten. haram haram utanmıyor musunuz ya ben Ya içiň e, var ya, içiň bygyr bygyr yapýar. Ady memleketde çocuklar 18 yaşında, 15 yaşında anne nasılsın diýmiyorlar, nasıl gelelim diyorlar ya. Ayıp ya. Çok ayıp ya. Turan Turan inşallah senin çocukların ölür de o zaman prezidentin kim olduğunu öğrenirsin. Amin. Burasına İnşallah. verilsin inşallah. Burasının toprağına verilsin ya. O zaman Sen anlar. gidemez. Bak sen oraya gidemediğin zaman, burada kaldığın zaman o zaman anlarsın insanların yakınları öldüğü zaman için nasıl havadığını. Anladın mı? O zaman anlarsın. Millet gidiyorlar, havalana gidiyorlar, alıyorlar biletini, çıkıp gidiyorlar başka devletler. Biz niye Kaysy gidemiyoruz? döwletde bar, kaysy döwletde bak can watan kaysy döwletde bar konsula gidip bilet alyp bir Ben konsula ona pul ben berip ona gidip şimdi bakın Turan'a onu anlatmaya çalışıyorum. Haysi devlette gidip konsula gidip adını yazdırıyorsun. Senin adın çıkana kadar bekliyorsun. Haysi devletin biletlerini şirketler satıyor. Bizim Türkmen havalanın biletlerini neden Türk şirketleri satıyor? Hı, Neden? buyur. E buyur al. Neden 3000 dolardan 2000 dolardan şirketlerden para al bilet alacağız biz? Can kızım hangi yerden tutsan da mesele mesele bitmez, problem bitmez. Biz her zaman memleketi de öğredik. Ya Yağın oçunu, yağın oçuna durmak, çöreğin oçuna durmak, uruşma, kavga mı, kepeğin oçuna durmak. Ne günler başımızdan geçti. Bitmez. Turan, Beş Yok maçlar bular yine Turan kafalar. sen papatya Turan'a burada bular geçecek. Turan, can watan Turan Salam bular aleyküm. diýip ýörýänler, atkot diýip ýörýänler bular. Bular uj belli özüni belli etdi bular. Atkot diýip ýörýän bular. Salam aleyküm. İyi Aleyküm akşamlar. Aleyküm selam, hoş geldin cigim. İyi yayınlar. Sagaman otyrsyňyzmy? Buyur. Sag bol. Ay bolýar-laý. Ay hemmäňiziňem älden gapdaldan seredip diňläp otyrsalyň. Hemme Senem kişiňem öz ağlanacak derdi mı? özüne ýetik-dä. Ýok, men-ä araljakka ýöne şeýle bir gowy täzelik aýtmana geldim men-ä dogrymy aýtsam bar-a. Men Buyur, hiç buyur. hiçiňiz bilen dawamam ýok, hiçiňiz bilen hiçiňizi tanamamok, sizem meni tanaňok. Diýjek bolýan zadym, ine, hakyky bolan zat-da, aýtýarlar-da, ine, posolstwa barýaň, hökman pul bermeli zat diýýärler-ä. Hı. Gürrüň etýärler-ä käwagt girip, aý, pul bermeseň hiç zat edip bolanok, öýle-beýle diýýärler. Ine, men, ine, ýokarymda Hudaý, iki sanjagam çagam bar, eger ýalan sözleýän bolsam, çojugymyň ölüsini göreýin men. Men özüm posolstwa gitdim, Ankara, bilýäň. Şo taýyk bardym pasportymy uzaltmana aslynda dowernost almana gitdim. Näme üçin? Çagalarymy getirmek üçin. Birine dowernost bermeli. Men Ankara bardym, ene ýokarymda Hudaý bar, ýalan sözleýän bolsam eje iň soňky adam bolaýyn. Menden ýekeje adam bir kurşa pul almady. Ene hakykaty ýöne dogry mort berýänler bardyr. Indi ýöne meň aýtjak bolýan zadym do konca diňläň gaýrat ediň. Birden gaz alyp sögünip başlamaň häli. He başda sözüň bar zady diňlemän adamlar ters düşünip derrew sökmäne başlaýar. Hemme zadyň soňuna çenli diňläň gaýrat ediň haýyş sizden maňa sögünmäň. Geplemäkäň aýdaýyn. Sen kimdigiňi öňden gowy bilýän ýöne sözüňi bölmän soňuna çenli diňläýin-dä. Sen Menä kimdigiňi Men saňa diňlämogam. bara ine Menä ýokarynda diňlämogam ony. Hudaý bar diňle Kerwen. Men saňa ine dokazat etjek men Aýdyber. kimligimi saňa bara Hudaý bar men sen ýaly Tanaýas prostoý seni Arslan. graždanin men. Arslan Arslan seni tanaýar şonsuzam biz. Dakazadyň özüňe-de nesip etsin. Dakazadyň özüňe nesip etsin. Sen kimdigiňi has gowy tanaýas. Alo. Alo. Sesim gelýärmi? Men sen ýa prostoý bara graždanin Türkmenistana dogrymy aýdaýyn. Menem sen ýa gurbetde. Düşünýäňmi? Men sen ýa prostoý bara graždanin Türkmenistana dogrymy aýdaýyn. Menem sen ýa gurbetde. Düşünýäňmi? Arslan Arslany çykaryň ony. Ses ýaňlanýar, kimden ýaňlanýar bilemok, şondan ýaňlanýar öýdýän ýaň. Çykardy. Şoňa Ýani jaň şun geldimi ýaly näme? Tuğçe, e, Tuğçe abla ben size bir şey söyleyeceğim. Yani e, Turan e, şu Turan kadın yani bizim gibi bir anne ya anne anne yani tamam mı? Yani Turan siz ne için o zaman o kadar devletiniz güzelse konsolosluğa gidip adınızı yazdırıp aylardır qaraşıp e, bilet alıp gidecek bolotupsuz. Ay gidin aeroporttan alın biletinizi. Ne için gidip bileniz yok? O kadar sizin prezidentiniz güzel ya. Yollar açık ya gidip bileniz. Näme üçin gidip bileňizok? Häzir şunýaly Arslanyň aýtjak gepini aýtjak. E, biledimi diýýär, şunýaly alyp otyryn, aldym diýjek bolýar. O zaman aeroportdaky adamlar gözüňize sokulyp dur-a, aeroportdaky adamlar körlermi? Kerlermi? Bilgeşleýin kem edýärlermi? Öýüne gitjek bolup ýatyrlar ýerde oglanlar. Ýa, tamam olary da boş verin ya arkadaşlar onları da boş verin ya. İnsanların çocukları kaldı burada mezarda. Adamların doğanları, eceleri kaldı ya. Serediň aýal doganlar bir men şu taýda näçe 70 sany 70 sany adam seredip otyrdy. Ine siz zenan maşgala bolup siziň has nebsiňiz agyrýar şu şu zatlary göresiňiz gelenok, çekesiňiz gelenok şu döwürde. Yani esasy nebsini şu zatlary görmeli adamlar. Esasy namys etmeli adamlar kimler bilýäňizmi? Men ýene bir gezek gaýtalaýyn. Biziň türkmen erkeklerimiz ine ýaňky ýalak bigaýrat, binamys arslan ýalak geldiler biri. Haramzada. Bilýäňmi? Özüni men erkegim diýýär şolar ýaly. Gör-de. Oglanlaryň hemmesine degişli de. Köp oglan ganyp duran oglanlar bar. Binamys. Heleýçe-de ýok erkeklerimiz bar bagyşlaň. Şolar namys hem etdenoklar. Biziň zenanlarymyz erkeklerden has üstün mertdir. Häzirki ýagdaýda. Ýa şeý e, Kerwen bir zat aýtjak Kerwen e, düýn e, zat edip ýaýyn açypdyr ol oglan hani açýar ha. Mälik. Mikrofon Ýa ýap kimiň ýanynda sana aýdýan bolsa mikrofonyňyzy ýapsaňyz. Meniň ýanymda däl Papatýada galiba. Haýyr bende de ýok. Ezan kimde Ses Haýyr Papatýada ýemiş. Papatýa siz kapatyn mikrofonuňyzy. E, Kerwen doganjygym düýn seret Mälik ýaýyn açypdyr gitdim Mäligiň ýaýyna. E, böyle bir adamlaryň 2 ýaşyndajyk, bir ýarym ýaşyndajyk çagajyklary ölüp mezarda o özlerimiz diýe görüp bilemizok diýip aglap görkezeý diýip otyr o. Ynanyň çaga çaga diýen men o. Çaga acysyny çekýä öwlat acysy bu. Özümiz Poloniýa gitdik diýä görüp bilemok mezaryny diýip aglap otyr. Ýa buna ynanyň buňa insanlar nebsi araýa meniň türkmen watandaşlarymyň ölüleri galdy bu ýerde. Içim awaýar men bunýaly zatlara. Kesel bolup gitdim bir zat edip. Şolar ýalak, şolar ýalak gynansak-da biziňkileň ana Ey bir oba görmezden bolupdyr gelýär. o kerwen bir oba bolupdyr biziň adamlar. Kilos doldy, kilos doldy gitti şey e, artık Silivri'ni doldurmana başladylar. E, her gün biri ölüp otyr, her gün biri, her gün üçüsü bizim bildiğimizdir. Yani kerven bizim bildiğimizdir yani. Ölen bizim yakınımız olduğundan tanıdığımız biri vefat etmiş. Bu bizim bildiğimiz ama bizim bilmediğimiz ne tane adam ölüyor gün içerisinde. Hawa, E hawa, bunların şol. hepsinin, bunların hemmesinin sebäpkäri kim Turan? Prezidentin Serdar Berdimuhamedowlar şunuň sebäpkäri. Sen şu Hemme zat taýdan halk sen Evet, şu aýal taýdan pul goýberme, seniň çagalaryň açlykdan ölmeýärmi şo taýda? Ýene gürläberýäňiz börä gelip. Şu türk şu zada göz ýetirmeli türkmen indi türkmen halky esasy şu zada indi garşyňyzda men hökümediň adamsy ýa men hökümet diýip ýören bir gurama bar halkyna hyzmat edýän gurama bolmalylar şoň işgärem özem tapawudy ýok kim bolsa şo bolsun indi halk garşyňyzda indi biz halk senem halk bize hyzmat edýän şu gurama barmy aslyýetinde ýa biz üçin işleýän biz üçin ylgaýan iň Nirde? bärkije öz içeri Nirde galyp kerwen? Ýok Nirde şol. kerwen? Ýok şol. Ýok. Halk şoňa düşün. Seniň konsulyňam, seniň konsulyňam, fasolyňam hemmesem pul üçin işleýär. Sözümi bölmän diňle. Ine şu zatlary biz sud etýäs, açyga çykarýas. Ine görkezýäs sudnamalary bilen deň hatarda. Şu özüňçe ýok hökümediň işgäri, men hökümediň işgäri diýip ýören özüňçe ýok adama Sen şu hakykatlary aýtsaň saňa garşy çykmalymyşyn, saňa basgy ýapmalymyşyn, senem şondan gorkmalymyşyn hamana. Biziň halkymyzyň düşünjesi şol. Nalajedeýin züwwetdinlik bolýar-ow bu. Özem erkekler üçin zenanlarymyz mert-mert durýar bu konuda, bu temada. Mümkin däl bu. 21-nji asyrda ýaşajak bolsaň hakykatlar bilen ýüzleşip ýaşamalysyň-a sen. Ýalany hakykatlaryň üstüne ýokaryk çykaryp bileňok sen 21-nji asyrda. Öňki wagtam bolanokdy ýalan bilen. Şu wagtam bolanok şu. Sen aýakda galjak bolsaň hakykat bilen ýüzleşmegiň gerekle. Ine seret Özüm şurada Bekir bak Kerwen siz sözüňi siz gepiňi böldüm Allajan derdiň bölünsün. Bekire Nur seret-de Bekire. gel. Bekire Gelme. seredäý-de. Tuğçe dogan gelme. A- Gaýrat et adam alma Tuğçe dogan efiri bölýär. Ine Salam al aleyküm. Efire böleýin Bekiri de gör. bir minut. Kerwen men seň üçin geldim. Kerwen sen erkek oglan dogry dälmi? Bizem erkek oglan. Dogry dälmi? Sen öz halkyň üçin aýdan bu ýerlerde Tuğçe bolar abla bolmaz sen zatlar diýeň. Diňle. Sen halkyň üçin näme etdiň? Köçä çykdyň dämi? Näme gördüň? Oňardyňa. Tuğçe, men saňadam sorag. Bu sorag sizleriň hemmäňize degişli. Näme etdiňizler? Mysal üçin Dursoltana, Nurmuhammet Annaýewe öýle bir iftiralar atyňlar, börä geleňizlerdem halky sownaýyňlar. Näme etdiňizler? Sen, sen kim maňa o soragy berip? Senem halk Men dälmi? Sen näme? Türkmenistanyň raýaty. Men Türkmenistanyň raýaty. Men edip bermelimi? Saňa men edip Gyzyklanyp bermeli. Gyzyklanyp Sen otur. näme? Näme etdiň? Näme etdiň? Sen Köçä çykyp ýa protest näme? etdiňmi? Kod Sen Çykman näme? aýallarymyz aýallarymyz çykman hazır dogan erkeklerimiz çykybilse. Sen näme Men etdiň onsoň? Sen sen Diňle, sen Sen bilen diňle. gepleşjek. Bir ýekeje mun sen näme etdiň onsoň? Ha seni Diňleseňdene. diňläýin-dä men. Bag bagyrma siz oň düşünşeli diňläli. Sizleriň aýdaly Halmyrat Söýünow, Sapar Yklymow adama töhmet atmakdan, adama Sen näme? töhmet atmakdan diňle. Söz berjeksiňizlermi? Adama Söz ber töhmet atmakdan Ben söz bermeýän saňa. bermeňizler. Adamyň sözüni keseňiz. Bermeýäs. Seniň ýalylary köp gördük bizler. Sen näme etdiň? Sen eden işiň barmy? Saňa biri gelip edip bermelimi? Men edip bermelimi saňa? Näme iş etdiňizler, näme iş etdiňiz? Senem çyk bir zat et. Almaýan. Halkyň ýagdaýyny şu taý Türkiýede bolsun, başga ýerde bolsun halkyň ýagdaýyny porny bir minutda habar baryp dur, sekuntda sekunt baryp dur. Kim öldi, kim galdy, porny baryp dur. Allajan hiç bir duşmama-da görkezmesin ýat gürbete topraga berilmek. Aňyrdan biz gaýtmakak, aňyrdan biz gaýtmakak nädip gaýtdyk, nä günler başymyzdan geçdi aýal dogan, nä günler başymyzdan geçdi gaýtmak üçin. Murata e, neme berin-de, az ine mukam ýazyp oturan. Mhm. Nurmurat ýalňyşma Tuğçe çok çykdy. Men näçen bir mitinglara çykdym. Sen bilýäňmi şuny? Sen näme etdiň diye. Sen mitinga çykan bolsa men ilk kez de mitinga çykdym. Sen meniň eden işlerimi nereden bilýän? Näçe plakatlar ýasadyk. Näçe mitinglara gitdim men. Gije gündüzden işlerimi taşlap giden wagtlarym boldy mitinga. Sen meniň eden işlerimi nereden bilýän? Sen näme etdiň dep çykyp efire maňa näme etjek bolýaň? Profilde ýumruk goýşy ýaly özüni görkezmeli eken erkekligini. Meniň wideolarym bar. Gör meniň eden işlerimi. Ýa boş ber abla kelläňi agyrtmak üçin her kime beý diýip ol. Wideolarym bar subutnama. Men be mitingdeýem barman. Ana saňa subutnama gerek bolsa. Haramzada bir Resuly bu bu kim bi ýa? Haramsydyk haramzada. Ejesini nomera goýýandyr şeýdip dolar bilen haramzada. Ýa bu agzy şuň ýaly bolsa Erkekden Nädip, herejede ýok. nädip, nädip agzy boljak? Subutnama. Sen adam bol ýürer, bizler adam bolmasak bolýar. Ýanymdaky ýüzüni açmyn gelenlerem meniň ýanymda hemmesem gitdi mitinglere. Siz tanamasaňyz hem men tanaýan ýanymdakileri. Buyurun. Ha, maňa aýdanak ýanymdakylara aýdýamyş. Meniň ýüzümi açmak islärsem-de açyp bilemok. Hayır, Men Kerwen aýdym. islärsem-de açyp bilemok. Ýok, ýüz açmak o taýda neme zat däl, ýüz açmak problem däl-de, bir çukura tüýkürip halkyň aýagy alyp plan ýere barmaly diýiň barjak adam barýa, ýöne daşdan gezeklemek gerek däl, ady heleý ýaly bolşup. Bar, bizler muny tanaýas Nurmyrat Bazarow size hakda aýdan ýok Kerwen aýda oturan ýanyňdakiler dep ýanyňdakiler dep meniň o nämeler aýda oturan siz tanamaýaňyz siz dewam ediň men tanaýan bu adamy. Resul seň ejeň näçä gidýä bir gije? Boş bular indi dür näme dikkat almaň. Şunakan ýaman ýerden kesik açylan bu agyz. Ýo boş beriň bu kelläňizi agyrtmaň. It ýürek her gün geçer diýýä. Bagyşlaň bir minut şu ýerde sesim gelýän bolsa men aýdyp geçeýin. Tuğçe bu birinjilik bilen adam almyşda. Ady aljak bolsaň tanaýanlaryňy al. Bolmasa gelip syçyp gidýär ýaňky ýaly. Sen ol diýýär beýle diýýär ol. E sen kime gerek sen o bärde o nemeden DBT-den alan düşünjeleriňi Welsapardan ýa Nur neme Nurdan alan düşünjeleriňi bärik gelip siýme syçma orta gelme bärden halk öz düşünjesini aýdyp otyr. Hmm. Ýaňky Nurmyrada aýdýan men buny. Sen eger olar ýalak neme edesiň gelýän bolsa halkyň sesinde bir sanyk nomer bardy şoňa jaň et. Hawa. Şoňa jaň et WhatsApp-dan. Iki sany ok nomer bar şo ýerde, iki sany. Halmyrat aga, Halmyrat agaňkydan başga. Şolaň haýsam bolsa birine jaň et şo ýerde düşündirip aýdyp bereýin men. Buýur aýal oýnaýan siz gowy zat aýdyp durdyňyzda ýani ara gelip şular ýaly neme edýärler siz näme iş etdiňiz näme iş etdiňiz o zatlar ol ol halkyň şu gözüni allamak üçin şu halkyň sesindäkiler bulaňky düşünikli zat ýa bir has gowy bilýäs bulaň etjek bolýan oýnuny. Tuğçe abla Biziň yayını halkymyz aldığınız için de çok teşekkür ederim. Yani ben e, Turan'ı görünce yani böyle şey yaptım ben de. Bir anda atarlandım. Çünkü gerçekler ortadayken yani hala Serdarım Serdarım demene bence gerek yok. E, çünkü ben şimdi Maksad'ın yayında onu dinledim. E, almıyor ki Maksat. Alınca da yani bağır çağır yapıp dinlemiyor. Yani atıyor böyle sen demek istediğini diyemiyorsun. E, Zakir'le Maksat aynı şekildeler. Onun için e, Turan'a ben onu söylemek demek istediğim için de sizin yayınınıza girdim. E, çok sağ olun aldığınız için de e, çıkıyorum ben. E, Jigim sag bol Vatandaşlar sag-aman jigim. inşallah Allah büyüktür. E, böyle kalmayacağız yani. Türkmen halkı bir çöp değil yani atılsın bir yerde kalsın yani. Zaten ben kendimi bazen öyle hissediyorum. Bir atılmış çöp gibi hissediyorum kendimi. İnanın böyle üzülüyorum o halimize. Yani hangimizi görseniz elimizde bir diplomamız var, okumuşuz bir yerde ya da Wah. işlemişiz bir yerde gidip başkasının öyünde bok temizleye, temizliyoruz yani. Başkasının çağasına, başkasının ecesine seyredeceğiz. Türkmen halkı böyle rezil içinde dışarıda gezecek bir halk değil yani. Türkmen halkı çok zengin bir devletimiz varken biz çıkıp dışarılarda gezecek bir halk değil yani. E madem e, böyle e, çıkılacaksa da çıkılır. E, Nurmurat Bazarov sana değişli direkten söylüyorum. E, diyemezsin yani yanına boş insanları alıp dedikoduk yapıyorsun falan filan diyemezsin. Sen kimseyi tanımadıktan dolayı e, biz de burada en azından birileri tanıyoruz yani anladın mı? O yüzden e, dersin ki yani kendini cevap verirsin. E tamam yüzünü açmışsın, çıkmışsın. Teşekkür ettik sana. Halk için e, e, çabalamışsın. Onun için senin Allah razı olsun. Ama hani e, gerek yok yani. Sizem gelen üçin köp Sag sag bol boluň jigim. jan watan. Ee, bu E, zaten çok bunun sağ ýaly olun. zatlar Dünýäň Turanyň aýdan zatlaryny eşiden wagtyň emosiýaňy saklap bilmeýäň. Bu adamam haksyzlyga gelen wagty. Ava, aynen öyle. Şota'ya gitti de e, bir çiçek e, diye birisi vardı. E, onun üstünden e, gülüyor. 18 yıl diye Türkiye'de kalıpsın diye e, Türkmenistan'ın diye ne yemediğini sen bilen ok, eden ok. Ondan sonra öyle yapan ok, böyle yapan ok. E, işte Turan diyor ki işte gül yağlı Türkmenistan'ımız var. Hudaya müň bir şükür inşallah gidiyen men e, Mehriban prezidentimizden yer alıp men çiftlik açacak. Yani diyorlar ki 18 yıl buradasın. E sen bir fabrika açıp bildin mi? Hangimiz fabrika açalım Allah aşkına yani Hmm. aydın yani şuradan şuradan en azından böğüttürüp azıcık kazanan pulumuz bilen çağalarımızı zordan bakı otuyoruz. Hmm. Yani haysiniz aydın götürün. Haysiniz bir 4 yılın içinde 20 bin dolar yığınap bildim deseniz elinizi götürün. Ýok, bular ýaňy aýtdym-ä, bu at-pot diýip ýörýärler, bulary bar girdejisi. Şunuň üçin hem arkaýyn bu ýaly, muň ýaly gepleri aýdýar. Efirlere çykyň diýip prikaz berdi. Ortalygy bozuşdyryň, akly, halkyň aklyny bozuşdyryň diýip. Düşünjesinde. Biz tanaýas bulary. Yani söylen aydın haysiniz yani şurada Türkiye'de işlep fabrika açar yalak bir 40 bin dolar pul işlep bildiniz 5 yılın içinde. Hayır Hiç öyle bir kim şey yok. işlän yok. 4 yılın içinde kazanan pulun bir 500 Потому что Aýal çagalarymyz olanlar aç, bakın. потому что ejelerimiz aç. Şolara Bak pul bak bak goýbermekden ýaňa bak. para birikmiyor burada. Eý Aýal 10 olanlar ýyl bakın. işläp çagaňy öýlendirjekmi? Men size has ýönekeý edip aýdyp bereýin sebet. Şu zatlar türkmen halky ýurt daşyna çykyp wezipe ýok, ýagny hünär ýok biziň türkmenimizde wezipe däl, hünär ýok. Gulçulyk edýärler. Ine biriniň öýünde işleýärler, hyzmatkär bolýar. Oglanlar onýalak munýalak ýerde işleýärler. Zenanlarymyz onýalak ýerde işleýär, ýöne biriniň bokuny arassalap ýa ýene şoňa meňzeş öýüni tämizläp, öýüni arassalap. O biziň erki oglanlarymyz şu zatlara utananok. Seret şu utanç beriji zat aslyýetinde. Zenanlarymyzy şolar ýaly işde işletmäne özlerini mejbur neme edýärler. Wezipe dereje hasaplaýarlar özlerine bilýäňmi ol zenan Kerwenjan maşgalany olar jigim. biziň baş täji zenanlar biziň başymyzyň täji şu erkekler bilenok şu zatlary. Onsoňam ýaňky hünäri ýok, käri ýok, bilgisi ýok türkmen gul bolmaly bolýar mejbury ýagdaýda gul indi ýurt daşyna çykyp gulçulyk edýärler. Hemmesi gulçulyk edýärler. Meňki bolsun diýýärler hünäri ýok hiç birinde. Ýok hakykatdan ýok. Biziň türkmenlerimiz şoňa düşünip bilenok. Seret ine. Düşünip bilenok. Hemme zat şu hökümet, hökümet bermeli, hökümet etmeli. Hökümet diýlen zat aslyýetinde halk üçin işlänok. Döwletem idil dolandyryp bilenok. Onsoň hökümet etmeli däl, hökümet halky iş bilen üpjün etmeli däl. Halka mümkinçilik bermeli. Rugsat bermeli. Halkyň özi edýäni ýurt daşyna çykyp siz hökümediň işini işläňzog-a. Hususy sektorlarda işleýärler hemmesi. Şu zatlary hiç siz görüp bilenoklar. Zat aýdyp geçin-de, ýa şu Turanda adamsy da aý birinji ýaýynda gelip näme de men bärden gelsem Aşgabatda dedi Aşgabatda diýer türk firmalary bar diýer türk firmalaryna gidip işleýän diýer bak indi düşün öz watanynda başga firmanyň türk türk firmanyň gidip şonda ýene aýlyga işlejek şu adam Bu türk firmasy näçe ne ondan 10 esse aýlyk aljak, a bu gidip bir aýlyga türk firmanyň öz ýurdunda türk firmada işlejek bu adam. Ine şuň ýaly kulçulygy boýnuna alan adamlar bular. Öz ýurtunda başga firmanyň adam nämesine gidip kulçulyk etjekler. Ine şuň ýaly düşünjesi bar bularyň. Şolar ýaly düşünjesi bar ine. Erkeklerimiz hem soňky wagtlar ana ýaşly bakym, dede bakym balnislarda göt süpürip görgüliler nädip ýörler? Namys dämi şu Ama zat? Haýsy e, ýurtda Kerwen şeýdip e, ýörler? Kerwen e, Haý. seniň saňa gepiňe bir zat jogap berjek. E, Kerwen e, Türkmenistanda e, Oglanlarymyzam, gyzlaram hemmesem bejerikliler. Ýani erkeklerimiziňem islärseler edip bilmeýän işleri ýok. Şu taýda-da hany ýagdaýy bolsa iş işläp ýörler. Türkleriň edip bilmeýänje işlerinem edişdirip ýörler. Ama bizde döwletiň içinde ýurtda şo işler işlerini etmene mümkinçilik ýok. Şol işleri edip biler ýaly iş ýok ýani. Şu tag şu garakçyny mündir tagta samolýoda öz sahypasyna gitsin ol gerek däl bärde oň ýeri däl bäri. Ýok sürübersin boş ver. Moderatorlar işini görer goýun. Aýdyber aýdyber bak. Aýdyber aýal ol. Mene şofýor bolup işleýän diýýä. Turan aýal däldimi bu? Aýal şofýor bolup işläp ýördümi? Bular ikisem girip oturan, äriyem aýalyam ikisem othod ýerler bular. Anlaşyldy bular. Ama Turan bir şey söyleyeceğim size. Şofýor bolup işleýän diýýäňiz. E şofýor bolup işleýäňiz. Malades siziň eliňizde hünär bar eken araba sürmeni bilýän, ýani maşyn kullanmany bilýäňiz. Ama siz e, şofýorlygyňyzy Türkmenistanda çagalaryňyzyň ýanynda, ailäniziň ýanynda etseňiz bolanokdymy? Ille ki buraya Bolanok, çykyp az gelmek ölürler, zadyňyz az bardy. ölürler, wiý. Потому что buna sizi devletiň imkan bermedi elinize. Çünki bunuň hemmesiniň sebäpkäri olan-da siziň başyňyzda duran Serdar ýany. Seret, Ýani erkekler neden ýalan e, neme neden çykýandyrlar, hemmesi näme garşy üçin o çykýandyrlar zaman siziň o garşyňyzda zaman näme erkekler şu üçin türkmen e, aňarda edip bilmediňiz şofýorlygyňyzy? Çagalaryňyzyň ýanynızda oturmak, çagalaryňyzy söýmek ýa-da ejeňiziň ýanynda bolmak ýa-da halkyň gün ýani ýurdumyzda halkyň toýuna, tomaşasyna, ýasyna gitmek bize nesip etmezdi. Bakın olmazmydy ýani? Hemme zatdan uzakda şu an biz. Rahymyňyz gelsin, özüňize rahymyňyz gelsin. Ýawrum bular ne diýseňde az. Hydyr Samsyga jogap gep demezlik Hydyr jigim çykan. Annamuradow men nämäni ýalňyş gürleýän şu wagt şuny aýdaýda sen. Ýok. Ýalňyş Salam konuşmaýyn aleýkum. Allahdan kork diýä. Aleýkim salam. Oňum ýagdaýlaryňyz gaty ýöne saglyk. Hudaýa şükür özüňiz nähili? Heh işte bakyn özüňiz özüňizi aýdyp otyrsyňyz imkan berdi ogurlyk etmek istemedim diýýäňiz. Işte indide hiç geplemäň börden çykyp gidiň indi. Wapşe özüňiziň ýüzüňizi açdyňyz. Türkmenistanda şol şol. Hemme zat ogurlyk, para, pul bermek, parahorluk hemme zat Türkmenistan şunýalydyr. Halkyň ýagdaýyny düşünýänler gelsin ýaýyna diýsene, gepiň tümmek ýeri. O oňa jogabam berjek bolmaň haramzadalara. E ne важno şu wagtynda bara şunýaly nerwim oýnady daže men kelimeleri kaýbetdim ýani. Ýok ýok sen kelläňe dakma sen çagam ýalyjaksyň bagyşlaň ony jigim ýöne onýa haramlara jogap berjegem bolmaň. Samsyga jogap geplemezlikdir. Ýok şu taýda biri diýipdir-de türkmençe gepläý diýip. Aý ne wažno şunýalak çöp atyndyk ýalak bolup, bir Halkyň pakediň ýagdaýyny içine atylan çöp ýalak bolup, Jigim. ýurtdaşlarynda gezip ýöreseň erte bir Jigim. gün uje öz dilimizem ýadymyzdan çykarýas ne wažno men Jan saňa watan aýdaýyn bunu. Türkmenistan. Jigim. Jan jigim. Türkmenistanyň ýagdaýyny alty ýaşyndaky bäbegimizem bilýä. Hemme bilýä, bilmeýän ýok. Ýöne Garaz Hudaýyň indi men bir zat aýt. haramzadalar bar. E, 10 Haramzadalar bar ýa-da ýaşyndaky Hudaýyň. 10 ýaşyndaky arkadaşlar 10 ýaşynda oglum bar. 10 ýaşyndaky oglanjyk bile diýýä. Bizi alyp gidiň-eý şu ýerden-eý, kurtaryn-eý, ýere zadam ýok Hä. diýdi. Hä. Men şu ýerde doganlar bir zat aýdyp geçin-de. Indi ine şu ýerde az negatiw ýazyp oturanlar bar. Othod diýip ýörýärler. Hemmeňizem degişli şu ýerde ýazyp oturanlar, negatiw ýazanlara. Artyk halkyň gözi açyldy. Halkyň agzyny ýapyp bilmisler indi. Halk ine çok şu ine şular men öňe hiç tanamadym. Gelmediler meniň efirime, ýaýynyma. Jan watanym, ine şu papatýa hiç gelmedi. Ine gelip başladylar indi. Halkyň gözi açyldy. Halk sesini çykaryp hak, hakyny sorap başlady. Indi bu halky susturyp bilmeýäňiz. Näçe ýyl ugraşsaňyzam bu halkyň agzy ýapylmaz indi. Turan, men Türkmenistana gelsemem, Türkmenistana gelsemem, şunýalak näme edýäň diýip sor, islän wagtynda menden biri gelip, ýagdaýy nähili Türkmenistanyň diýip sorasa, men şo wagtynda çagalarym aç diýip jogap berjek. Ptamuşda hakyky zady aýdýan şo wagtynda men. Islän wagtymda Türkmenistanda bolar, bärde bolar, birisi maňa häzir alyp gidip ýygnap gidýän bolsa-da meni, meniň ölümim bilen Türkmenistan düzelýän bolsa, düzelsin. Hiç bir şey olmaz bir adam öleni bilenem. Meniň janym türkmen halkymyň ýoluna feda olsun. Ine şunuň üçinem men şu ýola çykdym. Men korkanymam ýok, janym Gorkamok hiç gurban kimdenem. Watanyma janym diledim. Ee, Çagalarym arkada bizim şunýaly köle bolup, köle olup, şunýaly ýaşap ýören ýerimizde hakymyzy halka ýidirip, haramlara hakymyzy ýidirip ýörejegimizden ölüp gidelim ýa. Ölelim bizim ýerimiz düzelsin ýa. Ah ýawrum sen ölseňde ölmeseň olar üçin towukçy döwrenokla ol haramadalar. Olar diňe bara özüm diýip düşünýärler jigim. Müň näçe müň adam öldi şu taýda. Ýer galmady. Karol Şeýle meniň müň san takipçim ýok ýüzümi açyp bilemok. Bolmasa açjak hiç kimdenem gorkamok men. Gorkamok hiç kimdenem. Etjek zatlary haramlaryň gidip çagama azar berer. Olaryň jawabyny berip görerler Karol. Ama näçe Jan adamyň watan. öýüne gidip. Bilmez. Men ýa çagalaryma azar berjek boldular, alypam gitdiler. Hiç zat edip bilmez. Elinden hiç zat gelmez. Hiç zat gelmez. Menem şu çagalarymy şu ateşe atdym. Ateşe atdym şu çagalarymy, ama hiç zat edip bilmezler. Gorkmaga gerek ýok. Korky propagandasyny ýöretýärler. Korkmaga gerek ýok munuň üçin. Bize Börde ýalňyş e, Karol Aýal e, aýal börde doganlar. Bir börde minut. Karol var, Aýal Arslan doganlar bir e, minut. şurada Men edeyim. bir da bir dakika çykacağım. Hydyr Annamuradow seninle Karol'a diýen e, ýüzümi açmaýan bolsamam, näme edýän bolsamam en azyndan en azyndan türkmen watandaşlaryma ýüregimi ajaýandygyny çykyp şu taýda dile getirip bilýän. Siziň gibi mal ýalak aşakdan gorkak olan trus mraz sukalar aşakdan diňeje siz şunýaly zat ýazmany bilýäňiz. Siz dewam ediň böyle. Siz dewam ediň bizde aýaklandyk dewam ediyoruz. İnşallah Allahyň izni ile ýetimiň garybyň hiç bir zaman ahy ýerde galmaýa şonam aýdaýyn Amin. size. Hiç bir zaman galmaýa bir gün bolmasa bir gün gazanacağız inşallah. Siz böyle korkak olduğunuzdan böyle devam ediň siz. Sag bol jigim. O Turan sag boluň. Turan Ee, diýene Vesi, kelläňi dagat Vesi, oturmaň ol Vesi zaten sen ne dur dur nemesini aýtdy. Vesi näme diýýär eý Vesi aýyp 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 siz mal bolsaňyzam Ýör jigim. Şu sana neme kim bu haky berdi diýýär eý Tuğçe abla bakın sana kim bu haky berdi bana e, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň kaçynjy kaçynjy maddelerine göre e, bir türkmen watandaşynyň kendi hakyny e, prezidentiniň e, ýerine ýetirmedigi sebäple e, bizim hakymyzy talap edip bilýändigimiz üçin kendi hakymy kendim kendime veriyorum. Ya oňa jogap Üçünji bermesene. maddasy. Üçünji maddasy. Üçünji madda wesi. Aý sorar diýdim-de öňüni. So Aýyp diýme ýetişmedim. diýme. Üçünji Men maddasyny e, Allany okap gör. Üçünji maddasyny. Ýene-de bir zat da doganlar. Bir hakyň minut bir sesi zat aýtsam Doganjygym bu çykjak. diňle sen. kadaryny bu kadaryny Neme aýdyp bilen bolsam şonam aýdaryn men. Erkek dogan senem diňle. Tu- Ejeňem Turan diýilýän eken, neme etmäň kelläňi dagyrtmaň, o zat seni özi neme etdä, boýnuna al-da. Muňa diýlen seni öýüňe äkitjek, ýöne çykdan hem şulara bir kagyz zatdy. Ana şoň üçin edýär ol gelýär. Aýyp ýa, aýyp. Şo Bir çekä sürü kelläňi türkmenler. dagyrtma. Hawa, öýüne gitmek Aýyp, üçin aýyp, çykyp, aýyp. şuny ýalak adamlara zat aýtmaly. Eý, bokly. Turan. Deýin, bular deýin. Neme halk aýal aýal doganlar neme janyňyzy ýakmaň. Men bulara bir nomer berjek. Şu nomera jaň ediň, eger garşy neme edýän bolsaňyz. Belläň hemmäňiz, aýdyp bereýin. Plus 48 520 plus 48 668 991 529 Täzeden aýdýan, plýus 48, 668, 991, 529. Ýene bir gezek aýdýan, Turan saňa-da degişli. WhatsApp-dan jaň ediň. Plýus Serdaryň 48, çapany ol, Turan. 668, 991, 529. Jaň ediň şo ýerden maňa. Göni maň elime çykýaňyz hemmäňiz. Turan e, Tuğçe, Tuğçe abla şey Turan diyor ki Tupan varada ne düşünüyorsunuz? Hani insanların öyleri gitti e, şey oldu ya onu diyor işte Turan Tupan Tupan varada ne düşünüyorsunuz? Fikriniz var mı? E, Turan e, yine de e, şey olan e, zorlanan, zor günde kalan, öysüz kalan hemmesi de bizim vatandaş yani. Halk yani gariban halk kaldı yani. İşte yine de e, gelip de birisi Maşenlik ýazdypdyrlar bana. Tupan bolanda Özbekistan bilen deňiňle Özbekistanyň prezidenti gitip öýme öý girip açdy, halkyny hüküme etdi. Bizlerin näçem çagamyz öldü şu tupanda. Näçe ça size öý berýän kryşasyny gidenleri boş berin. Öýüň kryşasyny can can bilen deňemez bular. Näçem çagalarymyz, näçem halk öldü şu tupanda. Gelip bir hiç bolmasa bir geçmiş olsun da bir başyň sag olsun da bir aýdan bir barmy? Duygudaşlygyny bildirdi mi çykyp ekranlarda? Hayır. Haber bile vermedi. Biz a- kendi kendi akrabalarımızdan, zatlardan, Tuğçe çekilen abla. videolardan, tik, TikTok'lardan gördük. Neden onu Tuğçe abla. açıklamadı? Ben Meselem ne çykmay. için? Tuğçe abla bir zat aýtjak ýekeje mun. Çykjak täze çykjak bir munt ýekeje diňläýiň bir munt. Türkmen halkym, mähriban doganjyklarym, erkekler, aýal doganlarym, hemmämiz bir çukura tüýkürip aýaga galmasak, hemme aýdanlarymyz hemmesem boş bolýar. Şoň üçin dama-dama köl bolar diýýär. Türkmeniň gözi açylmana başlady. Enşalla Alladan ýardam isleýäs hemmejäňize güýç-kuwwat bersin. Sag boluň. Sag-aman dişläň. Ýat gürbetde Alla ýardam etsin, näme diýeli. Biziň başymyzdan geçenlere Alla şaýat. Hudaýym şu taýdaky mazardaky ýatan çagajyklarymyz, doganjyklarymyz-da öz başlaryna gelsinler, şo wagt bilerler. Ody özüňe bas ötmeze kesekä diýýä. Sag boluň sag-amanja geziň, doganjyklam. Sag boluň sizem geleniňiz üçin köp köp sag boluň. Gelip duruň. Sag boluň. Tuğçe abla ben Sag de boluň. çıkıyorum. Sağ olun alanınız için de. Şey e, inşallah diňe öňe. Türkmen halkı diňe öňe. Yani e, ne zamana kadar böyle? Korkaklar da dursunlar, baksınlar. Bir gün bu ettikleriniz için hepsi için utanacaksınız. O zaman yüzünüze tükürürüm hepinizin. Sag boluň Haramlar. geleniňiz. Halkyň sesini al bärik. Aýal doganlar gitdi. Halkyň sesi sen ýokary çyksa. Berk makdy maşenligem gelip dur öýdýän. Maksat maşenlik, deduşka maksat. Sen deduşka bolduň, maksat maşenlik. Zaten Maksat maşenlik. Her ýerde, her ýaýynda. Boş ver, dikkat etme. Maksat maşenlik dämi şol Tuğçe abla? Ýok. Aý sen gözüň bilen döküň. Zarf bar, ýene maşenlik, mak maşenlik bar. Ey, sünsüni birle postoýanno. Sizi näme alyp, Halkyň alam göz- ýok. Bilen de düşünjeň dogry gelmeýär maňa. Alam ýok şunuň üçin. Kimi, kimi? Arslan, Arslan bar. Arslan Böyle adam bolup adam bolup gelseň alarys, Arslan adam bolup gelmeseň Hadi alaly sizi. Adam bolup geliň. Özüňiz tanap geliň ilki bilen. Makky maşennik ýalak bolup gelmäň, makky maşennik. Gitdiňmi sen? Gidipdir. Üstünden prikol tutaýjakdym. Men hiç kime zyýanym ýok. Zyýanym ne bere gelip negatiwny zatlar aýdan şu zyýanyň seniň. Garaz Türkmenistanyň ýagdaýy ýene şu düzelmez näme etmez diýip orta çykýar da. Garşy tarapdaky şu wagtky Türkmenistanyň hökümetini güýçli görýärler de Tuğçe abla. Men aýdyp berjek. Ýurt daşynda syýasy bir güýç döredi. Bir syýasy, bir syýasy güýç, bir akyl döredi. Akyl bir ara geldi. Indi şol akyla garşysyna gidýänler kimler Tuğçe abla men olary aýdyp bereýin. Birinjilik bilen Türkmenistanyň terrorist hökümetidir. Iminli şolar ha garşy gidýär. Ol akylam ne halkyň sesinde. Ikinjilik bilen hem men aktiwist diýip ýörenler kuratorlary bar. Şu alyp bilmeýän galalary salyp Sapar Yklym bilen Halmyrat Söýündir. We şoň töweregindäki adamlardyr. Akylyň akyla garşy çykýarlar şolar. Ana. Asyl sebäp ýer şu. Ýaňa geldi Nurmyrat Bazarow. Derrew Halmyrat Söýünow e, Sapar Yklymov diýip e, gepini gürrüňdeşligini başlaýar. Saňa näme olar bilen? Sen olaryň basan aýagy çellem bolup bilmeýär. Şu şuny alsana şu wagt biri geldi neme zaýawleniýe ugratdy. Al şuny. Ýok ýerde arslan arslan duran hiç kim ýeren ýok. Saňa sorak beripler. Kerwen sorak seniň maşgalaňy e, goňşyň ýönetip bilermi? Näme? Seniň e, saňa sorak beripler. Seniň goňşyň maşgala e, näme maşgalaň goňşyň ýönetip bilermi? Bilermi? Meniň maş Meniň maşgalam goňşym näme üçin ýüzlemesin, ýönetsin? Bolup biljek zat bol. Nirde bar olar ýaly zat? Sorag düşünmedim men soraga. Näme sebäpden berdi bu soragy? Goňşyň ýönetip bilermi? Hı, ne ýazdy oturtdy ine, bilen ýatan Türkmenistan. Ama Türkmenistany Russiýa ýönetýär. Heh, aklyna saglyk. Türkmenistan Russiýa ýönetýär. Bar halk bilýär muny. Köp köp halk bilýär ama otход oturanlar gözi kör, pula gözi tutulan, şonuň üçin hem görüp bilen ýok bulary. Bu zatlary. Pul bilen gözüni ýapyp goýan. Sana Üç maýmyn oýnaýar. User 77 53 User 77 alsana şu taýda bir sana zapros ugratypdyr. Onun User 77 53. 77 53 Mukam 77 77 bar. 77 50 yok. Ha bolýar ýok bolsa gidýän. Yok yok. Ýa aýdyp berjegin seret şu güýçli hasaplaýan Türkmenistanyň neme hökümetini güýçli hasaplaýarlar da. Ýurt daşynda neme ora döredi, akyl döredi ne. Syýasy güýç döredi. Şoň esasynda şular ýollary açyp bilenok, gorkýarlar. 100% gorkýar, başga hiç hili problema ýok şu Türkmenistanyň şu wagt terrorist hökümeti tar nemesini. Problema ýok. Şolar eger gorkmaýan bolsa özlerini güýçli hasaplaýan bolsa açardylar ýollary Tuğçe abla. Biziň halkymyzyň gören hökümetinden Nähili güýçli diýip neme hasaplaýarlar şu biziň halkymyz gorkýar, hökümetden gorkýar. Ýetini hökümet halkdan gorkýar, halkam hökümetden gorkýar. Pikir et. Garşylyklaýyn neme gelýär? Asýet däl. Gork, gorkmak näme üçin sen gorkýaň asýetini gorkak diýlen zat ol türkmene gelişmeýän, gelişmeýän zat asýet. Özem türkmen erkeklerimiz men gorkýan diýýär, çagajyklarym bar, enem-atam bar diýýär. Kim ýerden ýeke çykdy? Kimde çaga ýok, kimde ene-ata ýok. O size degişli erkeklerimiz. Zenanlar düşünikli. Zenanlarymyz öz gelejegi üçin hine hereket edýärler. Gelejekleri üçin çagajyklaryny, çagalaryny şolar kösenmesin diýip elinden gelenini edýärler. Türkmen erkekleriň piňine-de däl bu zatlar. Hiç hili. Namys hem edenoklar. Şu birinjilik bilen şolar görmeli bu zatlary. Onsoň bular şu Türkmenistanyň her terrorist hökümeti şu wagt terror hökümet hakyky terrorist. Terrorist nimesi alyp barýarlar halkyň garşysyna. Şu akyla garşy çykýar we oň ýanyndan hem şol şolar bilen bile işleşýän arka tarapdan şolar bilen işleşýän wagtky Halmyrat Söýüni we Yklym ýamanlaýanlar we ýamanlaýan adamlar hem garşy çykýar. Hawa. Näme üçin garşy çykýany bilibermeli onsoň. Biz bu zatlara has gowy düşünýäs, ýöne ýaňky ýala kim geldi şol ýaňky el ýokaryk alyp dur-da, kim şo Nurmyrat Bazarow? Olar öwredilen pikirler Tuğçe abla men aýdyp bereý şolaň neme. Salowmaleýkim ýenem bir gezek. Bile şolar. Waleýkim salam. Ýaňa ýol bermedi iki sany gelneje goýun borlaý çykaraýsanaý meni diýip çykaýyn diýdim. O gelneje geografiýaň o çetinden geçdi Balkana geçdiler Balkandan Serhedabada Serhedabatdanam Daşoguza hemme ýere aýlanyp çykdy. Ýüregi ýanyp duran çagalaryň göresi gelip ýüregi ýanyp. Şoň üçin men gürlemäýin diýdim göwün Tunç abla oňat nädeler. E şu taýda iki sany soragym bardy. Aýdyber Mukam aýdyber. Kerwen gowumy ýa-da? Gowy gowy. Gowumy özüňe? Bolýar. Eee birinjiden Nurmyrat, Nurmyrat düşerdemeý Nurmyrada bir zat diýjek bolýan. Nurmyrat efire çykmaka tüňçe Türkiýäň hemme ýerinde plakat göterip aýlandy. Nurmyrat ýok bolsa ýaňky diýýän zatlaňa birazajyk üns berip seret. Ikinjidenem men hiç taraplaýynam däl, ýagny aktiwist taraplaýynam däl, däl tara halk nirä bolsa biziň başymyz aşak şo tarapa. Üçünjidenem iki sany sorag diýýänimem biziň ýagny Kerwen şu wagt ýenem ýagny saňa negatiw ýa bir zat diýjek bolýandyr öýdüp pikir etme. Ýa-da hem seniň düşünjäň bilen meniň düşünjäm deň gelip, deň gelmänem biler. Aýdyber, aýdyber. Ýagny diýjek bolýan zadym, edil bir maksat bolup sen ne diýýäň, täze sistema gurjak bolýas diýýäňiz, täze sistemany täzelemeli diýýäňiz. Hälki Tunç abla diýdi, mysal üçin diýdi, premýer ministr bolup biler, amma döwleti ýönetmek üçin prezidentiň hökmanlygy ýok diýdi. Dogry dälmi? Halkyň arasyndan saýlanyp çykmak üçin ol prezident hakykatdan hem men prezident ony halk saýlamaly näçe sany partiýa bolup ine şu partiýaň bary bir agyzdan gollap ondan soň şol adamyny prezident edip bolar diýdi. Dogry dälmi? Dogrymy Tunç abla? Dogry dogry. Hawa. Indi o diýýäniňize goşulýan, wapşe-de diýjek bolýan zadym, sürüsiz çopan bolanok. Ýagny diýjek bolýanym, goýnuň başynda bir adam bolmasa, o çopany bolmasa, ol eýýäm eýesiz bir döwlet bolup bilmez. Hakykatdan hem bir adam bir eýe bolar. Ýa-da hem biziň nägilek dünýä ýüzünde dördünji ýerde baýlygymyz dur diýýäs-ä biz. Ýagny ony diňe biz diýemzok danym, bütin dünýä ýüzünde hakykatdan hem biz dördünji ýerde durus. Gazymyzda ýa-da nebtimizde, bilmem başga zadymyzda. Ondan şo zatlar üçin diýjek boldum, biziň başymyza, ýagny bärde birini sowunmamyza gerek barmy? Tunç abla sen öň ine biziň aslynda birmunçuk, birmunçuk kerwen bölme ýöne. Aslynda, aslynda, Dädebaý, dogry dälmi Dädebaý? Aslynda türkmen bolup, Özbegistanyň raýaty bolup geçen Garagalpagystanyň nemesine. Dogrymy? Siz bilen näçe çykyşlar etdi, näçe barotsy etdi, nirlerde görünmedi, hemme Afganystanyň daže posolstwosynyň öňünde baryp, şolaryň mitingine çenli gatnaşyp, şolaryň haklaryny savundy. Wot Ýagny adam iň soňunda Özbegistana gaçyryldy, äkidildi, nähili gitdi, näme etdi, ýagny belli-de bolmady. Nädip nägilek bolany. Dogrumy, Dädebaý? Şon ýaly ýagdaý boldy-a, dogry dälmi? Biziň ýöne ýagny diýjek bolýanymyz, meň diýjek bolýan zadym-da öz düşünjäm boýunça diýjek bolýan. Biziň bärde ýagny hiç hilek ýokmuka diýen bir. Sapar Yklyma ýa-da nim ýa başgasyna ýa-da nim başgasyna ýa-da nim başgasyna biziň öňümizde beýdip planyny sawunmak ýa-da pystyganyny sawunmak gerek ýok ýany ol meň şeýle pikirim siz öň mitinglere çykdyňyz-a dogry dälmi öň ýany näçe ýöreýiş etdiňiz näçe gijeleri bilen Farhat diýdi ondan Nury diýdi Eziz diýdi göreşdiňiz ýany realny göreşdiňiz men gözüm bilen görýän şo zady realny. Haýyr, Mukam dur, bir minut dur. Ýalňyşyň, ýalňyşyň bar. Eý, tamam, meň ýalňyşym bar. Bir Mukam bir sözüň munçuk. kes, göni iki söz bilen aýdyp dyn, bu sözüň gutar uzaltmada. Sözüň Bolýar, uzaltma sen gutar näme bar. üçin meň sözümi kesjek? Men ýöne giňişleýin men düşünesim gelýär şoňa. Näme üçin men geleniň sözüni kesmelimi? Kerwen şeýlemi düşünje, bar düşünje. Men ýaňy bir sorag berdim. Bir munçuk Kerwen ýekeje munt ýaňy soradym men senden gaýrat et dänim bölme diýdim. Mukam, gysgajyk gysgajyk aýt, jogap berjek. Onsoň Diý ýene menem gysgajyk saňa şu wagt diýip otyryn sende şu wagt hälem bar men men negatiwny zat ýazamok ýa-da nim ýa bir sögünemok ýa-da nim bir hiç haçanam gören däldir Tüňçe abla men mydam-mydam şu taýda oturýandyryn gelip öz diýjek bolýan zadymy aşakdan ýazýandyryn i Birinji Men sen bir değiştiren bolsaň dogry men sen birinji isimi gezek görýän. değiş isimi değiştirdim bir aý oldu ýani isimi değiştirmeme de ama diýjek bolýanym şu taýda kerwen biriniň ýönetmesine gerek barmy? Gerek duýýaňyzmy şuny? Ýok, men-ä duýamok. Muny akyl ýönetýär. Akylyň Ýaňky bolsa, ýaň akyl he ýöredilýän döwlet. Akyl ýaňky bilen. diýen zadym, ýaňky diýen zadym Tünç abla saňa okap berdi. Kerwen saňa sorag diýdim. Goňşyň seniň hojalygyňy ýönetip bilermi? Bilmez diýdiň. Dogrumy? Hawa. Meniň hojalygymy takja ýönetip bilmez. Ýagny diýmek istedigim şu ki, biziň Watanymyzdan dawno 30 ýyl mundan öň, 30 ýyldan bäri tankyt edip otyr şol iki adam, ýeneden buny öňümize sürmämize gerek barmy bul iki adamy? Men ýok Kimi görýärin. Kim iki adam? Ýagny Sapar Yklym, Akmämmet Welsapar ýa Geldi Käriz kim olursa olsun ýagny. Kim olursa bärde Myrady, onsy, munsy. Men diýilýän zadym şu, bilýän zadymam şu, dileýän zadymam şu. Halkyň bir aýakdan, ýagny birini diňlemäne gerek ýok. Kerwen bolsun, Myrat bolsun ýa-da başgasy bolsun, hemmämiz bir aýakdan doldum. Siziň baryňyzyň netijede maksat bir dämi? Ýagny göreşde. Mukam, Mukam maňa garaw, men saňa Aha. bir zat aýdaýyn. Bizlere şahs Diňleýän. önemli. Bizlere Sapar Yklymov bolama, Halmyrat Söýünow bola, bizlere düşünje önemli. Düşünjesi önemli. Bizlere şahs bilen işimiz ýok bizleriň. Bir Biziň sagat mundan öň 57 ýaşynda bir adam düşündirip, düşün, düşündirip bilmediňiz, dogrumy? 57 ýaşynda adam özüne sorag berenok, 57 ýaşymda men öz ülkämi taşlap, başga bir ülkede näme işläp ýörün diýenok. Anlatabiliyor muyum? Ha, düýp manysyny diýjek bolýan zadym, adam özüne sorag berenok da. Men seni diňleýän, men sizi diňleýän diýdim-ä ýaňy. Sen diňleýän bolsaň bir sözüňi kesip diňleseň has gowy boljakda bir gepläp başlaýarsyň. Şo diňleýän men seni şu wagt ýöne men diskussiýa geçýän Tunç abla bilen. Ýok maňa diskussiýa men diskussiýa bilen. Şeýle bir zat bardyr. Diňleýän, halkyň sesini diňleýän. Maňa diskussiýa diýen zat gerek ýok. Mukam şeýle bir zat bardyr. Ösüp barýan döwletlerde, ösüp barýan döwletlerde ýa ösen döwletlerde döwlet akyly diýlen bir zat bardyr. Döwlet akyly. Döwlet akylam halk tarapyndan goralgydyr we el degrilmesizdir. Ýagny bul akyl döwletiň akyly halka hyzmat edýändir we watan top watany öz topragyny öz ýa we öz ýurduny ösdürýär ýagny ösen döwletleri hataryna goşýar döwlet akyly. Sen indi pikir et. Türkmenistanda sen özüňi bilen özüň bileniňden häzir indi döwlet akyly diýlen bir zat barmy Türkmenistanda? Häzirki ýagdaýy göz öňüňe getiräý meselem. Döwlet akyly. Näçinji näçinji ýyldan bärisini aýtýaň we näçinji ýyldan aňyrsyny aýtýaň Türkmenistanda? 95-den bärini aýdaý sen, 95-den bäri. Ol şonda has gowy. 95 diýmäýin, 91-nji ýyldan bäri ýok agam şo zat. Agamam bolsaň, iniňem bolsaň, men 43 ýaşymdaky adam. Bolýa, bolýa. Ol eýle zatlar neme edip gürleşip durmaly diýjek bolýanym. 91-nji ýyldan bäri ýok diýeli. Hakykat 91-nji ýylda bardy. Näme-de bolsa özbaşdaklygyny gazanandan soň öz özüni dikeltmek üçin bir zatlar edipdi Türkmenistan. Ony şahs belli bir şahsyýetleň üstünde adyny durup geçmäýin. Taryhy açsaň görerler, görersiň özüň. Ýöne şu 91-nji Açdymam, okadymam. Kerwen şu soragyňa menem bir zat diýip bilýänmi? Mhm. Aýdyber. Sözüm bölýän Türkmenistana 91 91-nji ýyla çenli diýýänimiň sebäbini aýdyp bereýin. Sen biriniň üstünde durup geçmek gerekýär. Realny görýän zadyňy aýtjak bolýan. Dostuňda, ýakynyňda, garyndaşyňda ýa-da tanaýan bir obadaşyňda ýa-da goňşyňda Kazyýete, jenaýat kazyýetine çekilip, jenaýat kädi şo 91-nji ýylyň, ine men durup geçýän zadymy aýtýan, 91-nji ýyldan bäri jenaýat kazyýetine çekilip, bir gezejik gördüňmi adwokadyň sözüniň geçerli bolan ýerini? Ýok, adwokat, ýene gowy sorag. Suddan adamyň boşan ýerini gördüňmi? Gowy sorag şu, ýaman. Aýdyp bolansoň men jogap bereýin. Ýaman gowy sorag berdiň. Aýdyp bolmak gerek däl agam men 91 birden bäri ýok diýen 90 dogsanda men gördüm dogsanda daže Moskwadan Tatýana diýip ermeni gelip ermeni gelip Moskwadan togsanynjy ýylda Ermeni gelip meniň daýym ölüp gitdi-dä ýekeje mut. Meniň daýymy sawunyp, sawunyp granitsadan geçdi diýip şony geçirdiler pograniçnik özi şony sawunyp ol pograniçnik geçmäne haky ýok däl ýöne esgeri almak üçin geçen adamy ine şul esgeri halas etmek üçin geçdi pogranitsadan geçdi diýip şony basjak bolanlarynda men şoň suduna gatnaşdym şol aýalyň özüne diýenini tutup Şol aýal şo pograniçnik daýymy goranyny bilýän. Ýöne 91-den bäri men göremok hiç kimi jenaýat kodeksine bir başyňy sokaňdan soň SİZO-dan getirip on bäş sanak adwokat tutaňdadanym çykaryp bilenoklar. Hany onsoň seň diýýän akylyň? Hany ondan soň el degirmezlik? Hany onsoň adamyň adamyň bir asudalygy? Sen 95 diýip aldyň, men 91-den bäri diýýän. 95 demedi. Düşünmedim Tümjana. 95 demedi, 91-den soň dedi. Ýok, ol 95 diýdi-dä, 95-nji ýyldan bäri diýdi. Men men eşidip otyryn, menem 91-den bäri göremok diýdim. 95-de daže bar diýdi. Azajygam bolsa diýdi-de. Ýöne men 91-den bäri, güýzden bäri 91-iňem diýemok, ine ýöne men 90-da gördüm şo zady bir gezejik är ömrüme. Biram ine şu taýda gördüm. Hakykatdanam adwokadyň sözüniň geçerlidigini, hakykatdanam adwokat özüniňkini dikip bilýändigini, hakykatdanam sawynybilýändigini, hak sawynybilýändigini men ine şu taýda Ukrainada we başga ýerlerde görýän. Ýöne gördümem. Vay vatandaşlar men ekrany ýaýyny kapataryn. Eý tamam ýöne diýjek bolýanym diýjek bolanym ýaňka sorag berdim-dä welin neme etdim welin bolmady bor zyýany ýok. Soragym jogapsyz galdy ýene-de gelerin enşalla. Soragyňyza jogabyny men berdim. Bizlere şahsy bilen işimiz ýok. Kim bolsa bolsun, bizlere düşünje önemli. Onlar onda o zaman onlaryň düşünjeleri biziňkinden has-da beýikde gelýärmi? Öyle mi duýuyorsunuz? Yok düşünceleri has-da beýikde mi geliyor? Büyükte geliyor. O yüzden mi onları Böyle. yani biraz öne tutuyorsunuz? Öne tutmadık. Hemmemiz ben deň oturan. Sag bolun.